Beyik Allah Teala'nın adı bilen. Göktepe galatynyňky söwüş. Awtory Ýusup Gozuk, terjime eden Ilyas Amangelli. 2003-nji ýyl. Söz başı ýerine. Göktepe uruşundan bäri 120 ýyldan gowrak wagt geçdi. Ýene de aýlar aýranar. Ýyllar, asyrlar geçer. Ýöne Orsiýet padşahynyň basyp alyjy goşunlarynyň sürünmesinden öz topragyny goramak üçin iyi bilen gelen toýda bayram diýip ayagy galan türkmen halkynyň görkezden epik gahrmançylygy hakyndaky hakydanyň ýalkymy ösmez. General Lamakyň ýolbaşçylygyndaky ilkinji ahalteke ýörüýüşi wagtyny padşahynyň goşunlary bütün Orsiýetyň basyp alyjylykly fiýadatynyň dowamyna ilkinji gedek ýurduny gaýdusuzlyk bilen goran türkmenlerden ýeňildiler. 1879-njy ýylyň sentýabry. Türkmenlerde ýykylan göreşden doýmaz diýen bir söz bar. Bir ýeňişlerinden soň ahalteke owasyny boyun egdirmek üçin oruslar ikinji ýörüýüşe taýýarlyk görüp başlaýarlar. Şeýle maksat bilen 1880-nji ýylyň martyna padşa Orsiýetyň gaznasyndan 10 million manatlyk kerişde goý berdiler. Ve 11.000 eskerden abarat ägirt uly goşun 107 top 11 pulemyot bilen üpsenediler. Ýörüýüşe ýolbaşçy edilip general Mikhail Skobirov bellendiler. Türkmenler bu gedegem Ors goşunlaryny deňsiz taýsyz gaýtylýar ködiler. Göktepe galatynyň goraýjylar özlerinden ençeme etsep köp Ors eskerleriniň garşysyna ärligi, mertligi we türkmen erkinligi üçin pidakärligi ýara hökümlüğüne ýalar. Galany ellen bermezlik üçin erkekler ellerine köne yekenili, ak saply jowhar gamylary alsalar. Aýallar we şagalar ellerine ilen dadyň, gyrkylykmy, paltamy, daş, topurmy, nämediňe garamazdan kese ýurtly ýurt basarlaryň garşysyna çykýar. Taryhy maglumatlar boýunça galanyň içindäki söwüşde san sajaksyz adam gurban bolýar. Gala ellen giderlerinden soň baska düşen bosgunlardan diňe aýallaryň we şagalaryň 8000 goly padşanyň atly we piýada goşunlar tarapyndan gylyçdan hemde gülleden geçirilýär. Söwüş tamamlamagy Skobirov gala basyryp alynandan 3 gün soň buyurýar. 3 günne basyp alyjy goşunlar gaýtugul görkezmäge hiç bir ýagdaý galmadyklary aýallary we şagalary wagşylyk bilen gyrypdyrlar. Täze döredilen Zakaspi döwletine ýolbaşçy bellänen Skobirov bedilen wagşyçylygyň asalmyň içinde dünýä dolmak sebäpli wezipeden boşadyryp Moskwa çagyrdylar. Yeni 40 hem ýaşamadyk bir ganhor, şondan soň bir näçe aý geçip geçmänke näwelli bir ketele uçurap ýölýär. İl ýurduny gorap, taryhda ýygylaryň hakyky sehra perdentläriniň gaýdusuzlygy, merdanalygy, powestde bir gahrmanyny, Batyr hanyny jemlemäge ýynaşyldy. Öz ýurduny, öýüni ojagyny gorap, ägirt uly gahrmançylyk görkezden türkmenleriň arasyna watany söýgüýüniň, ar namasyň, mertligiň ýitip gitmezligi üçin şehit bolanlaryň ruhunyň öňüne baş egip, bu powesti şo merdanlara bagyşlaýar. Bu pazygyl waka her bir türkmeniň kalbyna ösmejek ýyl goýdy. Ýyllar aýranyp, asyrlar aşdydy. Halk öz mertlerini unutmaýar. Olaryň hatyryny saklaýar. Çünkü adatlygy, o watany goranlaryň hatyrasy olar hakdaky hakyda mukaddesdir. Powesti fars dilinden rus diline söýmesi, hüwüs bilen terjime eden gözel täziba, hemde bir terjimeden gollanyp, ony fars dilindäki asyl nusgasy bilen meniň bilen birlikde deňeşdirip türkmençe edebi terjime eden ýazyjy dostum Ilyas Amangelli minnetdarlyk bildirýän. Ýusup Gozuk. Göktepe galatyny goramak üçin bolan fazygyl söwüşdi.
Türkmen halkynyň görkeden gahrmançylygy, bu padşah goşunlarynyň yerli halky köpçülikliğin gyrynlygy hakyndaky ýatlama nesillerden nesillere geçip gelýär. Göktepe uruşunyň taryhy halkyň gahrmançylykly destanyny we safyny gotuny öz münasip beýan tapdy. Ady häzir için näbelli bagşynyň nesillere galyran ajaýyp mukamy hem bu wakany gurrun berýär. Birinji perdäniň owady. Mukaddes sır. Gan ýaly gazaran şapyň reňkine gök sehra gyzyry usyady. Ýaş bagşy uzun barmakly ellerini kölegöledip alyklary garaýady. Kalbyndaky niçikdir bir ünji onu enzirtden asyrdy. Dogry, bir ünji. Oňyny enşeme ýyllar bäri karar bermeýärdi. We garşy par mahal ötüp giden gazyr reňkli ýatlamalaryny ýangadan hakykatyna getirýärdi. Aňarsy gyrmyzy şapaga dugulanyp gidýän göz ýetim hasratly ýatlamalarda iki ýana atsalarýardy. Ýaşmagy niýet edilen gün sehralaryň beýlik tarapynda dag depesiniň arasyna girlenip urapdy. Garşyna egine berip ýatan baýyrlar öz dillerini alyslarda galyn günleriň ýürekde bitmez ýara goýan wakalar barady. Pysyrdaşmaga başlanyp diýdi. Ýaş bagşy kalbyndaky orun tutan köne ýaralar hakda hiç kime sır bermeýärdi. Ahir soňunda Orfelliniň toý güni bu köne ýara täzeden gozlady. Ýaş bagşy ýygyna ögürlüdi. Gara öýleriň syrgyna nazar aýlady. Asal şu ýerdenem owada nämeleriň bolup geçenini synlap durmaly. Äger owanyň içi bir näçe urumlaryň odolky ýaly, gaýdy gaýmalaşykdy. Bedenen gerin gaýlar toy alada tüýlen başa gaýdy. Her kim bir işe meşgully. Bütün owa bir adam ýaly bolup toýa beslenýärdi. Uzaklardan eşitilýän kergen jaňlary täze mihmanlaryň gelýändigini habar berýärdi. Soň günler owa adamlaryň iň hödürlüğünü ögürlüpdi. Dogry, owanyň toýum ýasam hemmeler üçin berdi. Kimdir bir toy tutsa, owaň ulusy keçidi, öz toy ýaly şo ýerdedi. Niçikmi? Kimingdir bir ýeriniň başyna agyr günnüşdi. Owadakylar onu ýeke goýman, derdinden paýlaşardylar. Golýdaky depäniň aňyrsyndan at toýnaklarynyň tozany göterildi. Ýaş bagşy aňyrdan atyny gorgunladyp çykan iki kişini gördü. Olaň ýüzleri owa tarap bolsady. Bagşyny görüp atlarynyň başyny oňa tarap ögürdiler. Ýaş bagşy atlylaryň geýen gyrmyzy dogany görenden olaryň kimdigini tanady. Dor bedewleriň aýagyna gödýelen okdy. Atlylar golaya gelip atlarynyň badyny goşulyp, gele meni atdan ýöküp düşdilerdi. Bagşyň gabadyny aýak çekdiler. Ýaş bagşy olary çiňerlip diýen ýaly teretdi. Onuň ýüzi ýagsylyp gitdi. Ýigitleriň berdaşly gögresine buýsan süren garap durdy. Atlylaryň başyndaky ak silkme telpekleriniň burumlary şemalyň badyna ýyksap, olary haýbatly görkezýärdi. Olaryň bir hassa golaya geldi. Merdem sesi bilen ýaş bagşy aýlandy. Kaka, bir ýerde ýeközüň näme işläp ýördiň? Aňyrakda duran ýollaşy onuň sözüniň üstüne ýetirdi. Bagşaga, oğluň toy güni. Seni syýlap üstüne märike bar ýagyp dur. Size owada garaşýandylar. Ýaş bagşynyň olara syryny. Has beterde olaryň keypini gaçyrjaklady
aýdasy gelmedi. Aslında başgaları için dökür ýaly. Kalbyny çökün ýatlama labaryndan ödüm başgaryp barmaýady. Emma atlylaryňky rasty. Bugün onuň begenmeli günüdi. Ol ýylgardy da garşyna akyrary bakyp, "Sen hak aýdýan oglum. Delili ýok. Maňa gaýta siz bir neme arada bolupdyňyz." Uzun boýly ýigdekçi ýaş bagşynyň ogluny tarap ümläp, "Ýaşulym. Orfilliň häzir atynyň sapýan wagty. Atyň başyny çekmän bir demde hywa baryp gelebiljek" diýip hedildirip güldü. Orfilliniň weli utanjyna ýygydardy. Bagşy oglunun goňşy obalara uğradylan çakylyk sırrı bardy soýlady. Orfilli, oglum, toýa çagyrlandan hemmesine habar getirilipmi? Orfilliden öňünçe atynyň ýalyny sypap durun dosty jogap berdi. Toýa geljegiň aňarty berdi ýok bagşagy. Siz dutaryňyzyň owazyna aşyk mihmandan ýaňa gapyňyzda yer tapylmasa gerek. Dogurdunum, ýaş bagşyny tanamayan ýokdy. Onuň dutarynyň owazynyň yetmedik owaty garandyr. Owa şapar uğradylyp bagşynyň toýa çagyrylmadyk. Ýaş bagşynyň eline dutaryny alyp çagyrlyň ýerine tarap ýola düşmedik gün ýokdur. Bütüwreklerdäki toy bayramlaryň ýaş bagşysy onuň dutary bilen birlikde gelbärisi geçenini bilýän tapylmaz. Toylar, bayramlar. Ýaş bagşysy toýa bayramy meňzemeýärdi, gylyksızdy. Neçikmi ýaş bagşynyň dutaryň tezi ýaňlanyp uğradygy, daşdan uýakyndan uly kiçi bary ýüşerdi. Onuň baran ýerine goşa kirişiň owazy, dagy jülgäni, sehralary, gum alaňlaryny gaplap alýady. Bugün onuň oglunyň toý gününde hem çar ýanyndan mihmanlaryň sojukdyklarynyň uzyky däldi. Ýaş bagşy ýene de ýydyna gaňarly. Owadaky toý başagaýlygy artmady kemelmeýärdi. Adamlaryň üýüşýän öýü arynyň ketegi ýaly waň berýärdi. Bagşy ýigitleri, "Siz bar beriň. Seredin mihmanlaryň hyzmatyny kem etmäge görüň. Men amynha gyýdyňyzdan bararyn" diýip sargady. Ýigitler duran ýerlerinden toguzyp ata menenlerini, owa tarap atlarynyň zylawyny goýberdiler. Bagşy çüýnem inni bir ýerde eýlenere bakana galmandy. Öýüňde mihmanlar garaşyp durka, ýeköýüň telbe ýaly owaň çetini aýranyp görmek gelşikdi. Üstüne owadyn hemde ýannak basylan uly araba owaň çetini girip barýardy. Arabaň teýirleriniň zygylygy ehtuatlap ýaş bagşynyň gulagynyň içine gaýtyryp durdy. We ýüregini ýan köşesi uğran ýatlamaryň yarasyny täzeden gozgody. Adamlaryň bir topary garasyň güzeriniň gatyrlaryň üstüne atylan meşiklerini suwdan doldurup başly barat owa tarap gelýärdiler. Golay gultumda gary öýleriň daşynnak aýarlaryň üýüşmegini görmek bolýardy. Ýöne olaryň daşaryny suwlaýany haýsy, süpürýän haýsy saýgyrmak kynny. Birdenim aýal adamyň agy sesi gelin ýaly boldy. Ya bir gülýämi? Toý ýerine aglanmaz ahyryn. Öýleriň birinden ýaňy göze görünip uğran 3-4 gyýy çykdy. Düzlüge tarap ılgap gitdi. Olaryň saçyna ýörün kişmiş düwmeleri, toýdakynyň şaýtepleri şaňgyr-şaňgyr tetetýärdi. Bitese ýaş bagşynyň maňlaýyndan sowuk dergeldi. Olyny öz ýanyndan gyssanmaga başlady. Ädimni saltlandyryp uğrany şol gölün
Arkadan kimdir birinin meherli salam berýän sesini eşitdi. Ýygyny ýugurlyny, orta ýaşlaryna bir piyadanyň kitijik gyýjagadyň elini tutup duranyny gördü. Ýaş bagyşy görenden olary tanady. Geçen ýyl olar oba gelip gidipdiler. Elleşip görüşenlerinde bagyşy toýa gelýän mehmanlarynyň gyýdynyň sagrygyny barady sorady. Ýaşuly tügeleme siziň eliňiziň derman kemi ýok. Hudaýa şükür. Anha öýüňi görýäňiz ahir diýip gyýjagadyna meherli garady. Ýaş bagyşy gyýjagada göz aýlanyň mehmanyň aýdýanlarynyň hakykatlygyny göz ýetirdi. Onun ýaňajyklaryna adaty fagatlyň reňki ýöräpdi. Ol kakadanyň gataňy ellerini goýbermedi, utanjyna kedetine bakdy. Ýaş bagyşy ýylgyrdy. Gyýjagad kakadanyň arkandan gidildi. Kakady, geçen ýyl Allahdan soňky umydymy sizdiňiz. Ýöň Allahyň iradasy bilen siziň obaňyza düşdük. Daşyndan adamlardan eşitdik. Ýaş bagyşy onuň kedeklerden nämen eşitip biljekdigini aňýady. Ellerine barmagyny basan ýeriniň kedelini, derdi belasyny aýyrýan bir gudratyň bardygyny özü köp adamdan eşitipdi. Çünki ol şol elleri bilen orflaryň bir näçesiniň gany döküpdi. Ýöne bu gürrüňleri adamlaryň anamynyň netijesidir diýip hadaplaýady. Şo paýagal wakady. Ganhor basyp alyjylaryň janyny jehenneme uğradan üçin köpçülük kalbynyň islew bilen bagyşyň şirin saatlar çykarýan barmaklaryna keseller bejerýär diýip hasap edýän bolmagy mümkin. Ýaş bagyşy ýeňnek postuny dödüşdirdi. Tekrar tarapdan gelýän sergin howany demni tartdy. Gar öýleriň arasyndan ýörep barşyna ädimni ýyzamlatdy. Owaň çetinne. Ulur uraşan göňünde ýene bir sevişlik buğurşyny ýöküp, aýaklaryny mähkem daňyp ýüzüni kıwla tarap baktyrdylar. Onuň daşynyň aklaryň biri kapdalyna sallanyp duran gyýnyndan pysagyny çykardy da çete çekilip çalgı daşyny salmaga durdy. Pysagyň tyýygyna günüň şöglesi düşüp ýalrap gidenni ýaş bagyşynyň demdemini ýetmän başlady. Allah diýerdiň. Gamanyň tyýygy daşy hem degenine çykarýan çakyr sesi bilen beýnesiniň ýygyrtlaryna çalynýan ýaly boldy. Pysagyň her hereketine ağırdan ýaňa kellesi gulap gidýärdi. Diýäniň damagyny çalmakçy bolýan kişi gamanyň ýüzüne suw tepişdirdi. Pysagyny täzeden öňküsinden batly çalmaga başlady. Aňyrakda 7 ozokda 7 gadyna tarlypdy. Olaryň aşagyndak ot barha güýçlenýärdi. Şatardap edýärdi. Owanyň tanymal aşpedleri toyun mehmanlary üçin nahar atarmaga taýýarlanypdylar. Gamasyny iş bitirmäge taýýar hadaplan gassabagy ara salym-salman gözüni alasmana dikip ýatan buğurşynyň kelle tarapyna ýöneldi. Gapdan nakly ýerli ýerden öz etmeli wezipelerini jüp ýerine ýetirmek üçin akşamlandylar. Daýaw piyadanyň gollaryny şermäp, alkymna dykylyp gelýänini görenden janawar dylanmaga synandy. Emma daşyny geçen adamlar ulyň boyunny erekimsizlik bilen ýere basdylar. Buğurça bar güýji bilen lägirmehe başga alaska almandy. Janawar bu dünýädäki iň soňky bozlamasyny guturmanka. Algan daş töweregi tyczylap gitdi. Hatta gassagyň üst başam gyzylgany boýulypdy. Ýaş bagyşynyň ýüreginiň galawaplygy ýetjek derejede ýetipdi. Egerde häzir daş töwerek solalyp bolsa,
dünýäsyny gaplap bolan hesretden ýaňa kellesini dyzyň üstüne goýup sagatlarça agyrajakdy. Şonu dünýäniň ähli deňizleriniň suwuny jemleseňem oň gözüniň ýaşyndan az geljekdi. Owanyň ortasyna uly agoý dikilipdi. Agoýyň gapdaryna uq ýaly ýynsa agaç dikilip, onuň ar asmanyna galgayan uzuny gugu meňdeş ak ýaglyk batyrdy ýaly. Bir toyuň nirdedigini salyp berýän nişanny. Agoý bolsa, ýaş şuwanlaryň kirkimerse durmuşynyň bagtynyň alamatydy. Owanyň ýaş şereňleri dumulluşda toppok bolup atlaryny kişiňedip eýlek-beýlek geçýärdiler. Häzir atlaryň hokranmasyny, kişiňemesini eşitmegem ýaş bagus üçin horlukdy. Bu duýguny hatda eziyet, horluk diýmegem hakykata laýyk däldi. Onuň kalby hasratdan hem tolgunmakdan dolupdy. We bir ýagdaý oňa eziyet berýärdi. Öňler ýaş bagy atlaryň çapşyny görenine, at toýunynyň sesine joşordy, buýsany zartardy. Häzir oňa näme bolýaka? Muny onuň öýden bilmeýärdi. Häzir ol dutaryna, onuňky perdeli gazmasyna ýetmeli. Şawram şelpeli kakular etmeli. Aýdyma gyýgyrmaly. Ağzı ýüregine dolup demi tutulunyň hınçyrşy ýaly zukkullamaly. Emma häzir dutardan iýirdi. Oň wagty däldi. Toyuň henüz ýangy başydy. Mehmanlar dolu ýygnanmandy. Hacı goşannaky ak sakal gozalar. Beýle kowalaryň saz süýür garalary. Bijeli gaýlaryň pelwan ýigitler gelmänni. Onuň hemi şekillerdenem üýtgeşik joşup, gara suwulan ýüzünden gara derini tasyp, hyzygyny bäs gelip bilmän ýeke dyýda galyp, aýdyma gyýgyrmak üçin hemmeleriň jemlenmek ýokmandy. Ýaş pagsy gör bak Hasan'ın bäri şeýle güni, şeýle agşama garaşýardy. Ol mudamada Orfelliniň toýunyny özüniň aýdym aýtjakdygyna, aňyrsyny baryn edip mereke edil berjekdigine ananýardy. Beýlek toýlardanam has labadla etmek isleg bilen zoşýardy. Çünki bu toy oňa öz geçmişini ýatlamagy ajaýyp bahanady. Kalby atyzap durdy. Onuň geçmişi hakdaky ýatlamalary Orfelli bilen gözlüji ýaşdaşdy. Perdendi bilen deň ululun ýatlamalar öt ýaly ajydy. Pazygally. Şun şeýlerin dowamyny ol bir pynhan syryny hiç kime açmandy. Ne Orfelli, ne de başgalary dil ýarmandy. Ençeme at goşulan araba ýaş şuwanlar üçin dikilen öýüň golaýyndaky oraçolaryň bir ýerine deňine taklandy. Elleri bukçoly geringylar arabadan emay bile düşüp öýe girip gitdiler. Gyýdygynlaryň şaýtepleriniň gazyl gül ýakalaryň şyňgyrdy. Ýaş pagyşynyň gulagyna ýanglandy. Şaýtepleriň hem şaňgyrdy. Köýüň üstüni yelpep geçýän şemal ýaly onuň ganjyrap duran ýaraly ýatdymalarynyň kesmegini toýýardy. Orta ýaşan aýallar we ýaş gyzlar öýt alady sülenni. Sapyk suwarlar sapşyga taýýarlanýardylar. Ertir aýyrbaşka bir gün dowmaly. Ýaş bagy şünem, Orfelli şünem ertir gün üýtgeşikdi. Beýle günleri meňdemejekdi. Ýaş bagy toý tutulýan öýe bardy. Oturunlaryň bary bir adam ýaly bolup öýrtürdiler. Dik durunlaryň arasyna ýaş boýunça onuň özünden has ullary bardy. Bagy öýdäkiler bilen ýeke-ýeke görüşdi. Adamlar onuň toýuny gutlaýardylar. Bagy bolsa baş atyp oňaýýardy.
Öýüň töründen oňa orun berdiler. Ol agyrlyk bilen töre geçdi. Orta arada ot ýakylypdy. Oduň tüssesi tüýnükden ýokary göterilýärdi. Bagşynyň öňüne çay getirdiler. Ol howlukman kıyafetine çay goýdy-da. Doldurulmadyk kıyafetini ýokary göterdi. Bir kağıt içinden yastığa tirsegini verdi. Dutar edil onun dipetini. Tärinden asarga durdu. Mahmal gabyň içinde bir eli çeperin tiken gaby. Nepis insan agşly. Wagt gelende Dutar bu gapdan çykmaly. Ýaş bagşy bu münasip pursada araýady. Hiç furtoydu. Onun kalbi şeýli bikarar bolmany. Sada başlamazdan öň ýüreginiň häzirki hyýaly şeýli gürtüllep urun wagty ýokdy. Ýene-de senni Dutaryň perdelerine, gapagyna ellerini ýetirip gelip, hiç haçan häzirki hyýaly tolgunmany. Ýüregi atygyp agzyndan çykaýdym diýýärdi. Ol ahyry ýüreginde nämeleriň gopýanyny düşündi. Öz düşün ýagdaýy, o gapla bolan duýgulary oňa beýle bir nätanşan däldi. Ol şo duýgular bilen uralypdy. O duýgular madama oň bilen bile ýötüp, bile ýaşan eken. Algany masaly damarlaryna aýlanyp durupdyr. Bir duýgusy asla ýaş bagşyny gödüňe getirmek mümkin näl. Olarsız ýaş bagşy sadanyna da hiç kimen bolmazak eken. Ol bu duýgularyň keşfini Dutarynyň perdeleriniň arasyny görýärdi. Belki de görýänligini duýýardy. Hergede şol perdelerden elini ýöredende barmaklarynyň uwuzy şol sırly duýgulary galtaşýan ýalyp gidýärdi. Bular bir azap duýgulardy. Arman ýüregini daglap gidýän ağırları vardı. Daşarda kempi garankı düşenini, mihmanların gelmez dogam ediydi. Arabaların tigirlerinin zıygırlısı, atların hokuranması, düýelerin jaňynyň sesi, toya gelýän mihmanların günnükden has köpelýänini habar berýärdi. Ojokdaky oduň başyna üýşenler, ýödary gurrunga galaşypdylar. Emma ýaş bagşy hiç kimin sesini eşitmeýärdi. Ol nazaryny alawlayan otdan öýüň tärimine tütäp görünýän kölegelerden gözüni aýryp bilmeýärdi. Onuň ýüregi hem haýhydyr bir oduň ataşyndan lowlap durdy. Ýaş bagşynyň gulagyna diňe ortadaky ýan-ýan sadygyň ahyny alat eşdilýärdi. O sesler kim-kimden güýçlenýärdi. Onuň ýüregini mınçyklaýardy. Indi ýaş bagşynyň güdünde gahar bilen gazabyň alamatlary peýda bolupdy. Ojokdaky nar gazyl öwsýän köze dikilen gözleri başga hiç sady görmeýärdi. Dili bilen howany ýalap geçýän ot güýçlenýärdi. Közleriň üstüne atılan sadak şahalary, oduň howaryna döz gelip bilmän göçýän sesmeler kimin şatardap edýärdi. Tutaşan sadagyň şatardasy gitdiçe onuň hyýallaky dünýäsiniň zümmüşine aralaşýardy. Ýüregi çalt-çaltdan urýardy. Sigar sadagyň tutaşandan soň has güýçli edip ýanyşy. Onuň üçin ýeri üdülmän atylýan oklaryň sesine görülüpdi. Ojokdan ýokary göterilýän gök tüsse bolsa, däriniň ýysyna öwrülip dem almagy may bermeýärdi. Ýaş bagşynyň dem almagy kynlaşýardy. Ol tolgunýardy. Bagşynyň nazary oduň ýalkymyndan öýüň tärimli düşýän kölegeleri ýydarlap bir eýlek, bir beýlek geçýärdi. Birdenem o kölegeler urusujylaryň sanrayan suduruny meňdep, göräýmä edil gaplarynda garmy gürmerok, ala basky başlanır diýdirýärdi.
Duýdançylykda atlaryň kişiňe meňdep bir gıýkyryk gopdy. Sanrap duran sudur ýüýünlüğüne gürpüllep gitdi. Beýleksi öňokturly. Üçüncü bir kölegi tetiniň ýetdiginden bagyryp, süýünmek gollaryny galgadyp, galmagalyň gopun ýerine salyberýärdi. Ýaş bagy nalaç hala düşüpdi. Atlaryň çirkin kişiňäp garşydaşyna topulmasyndan, kılıçlaryň şaňgyrdysyndan paýrap atylýan oklardan onuň gulagy kamaty gelipdi. Eň alaýmaldat o kölegelerin ağala baskısının içinde eli dutarlı iki yana çarpınyan keşfine görýärdi. Ol yıkılýardy, turýardy, gıýgırýardy. Gıynından çıkan hanzaryny görýärdi. Olary ýokary galyp kölegelerin depeninden inýärdi. Ýaş bagy owadyň içinde galan ýaly çar ýany bilen lowlaýardy. Onun kalbi lowlap ýanýardy. Tenini bolsa sanjylýan pyjaklaryňkydan beter agyr gurşap alypdy. Orfelli. Daşarda kimdir biri onun oğlunun adyny tutup çagyrýardy. Emma häzir bir sözler bagşynyň gulagyna başgasy eşdilýärdi. O onu üstüne ýag dökülen adamlaryň Orfelli diýip bir iki cümleni ilkini sapar hayda vay gıygırışyan portoduna doluyardı. Yaş başı ödüne geldi. Oğlunun adı turup gıygırlayan tarafa gaňylyp seretdi. Daşarda Orfelli tilkbesini şemaly ýyksadyp, daşyny gallap alan deň duşlar bilen söküte gylypdy. Onuň eline kakadynyň köne hyrlysy bardy. Kaptarly bir ýerde gıýdygyna gümpüllep göçýän tüpeň testler ýaňlandy. Mundan 27 ýyl ozal. Ýaş bagy öz owadoşlarynyň ellerini şeýle tüpeňleri görüpdi. Ala meydan tarapdy. Ýene-de bir näçe gedek tüpeň atyldy. Owanyň ýaş şeriňleri Orfelliň toýunyň hatirasyna asmany ok ýagdyrýardylar. Ýaş bagy Muňa ýöňküsini nimmeter tolgunny. Ýatlamaryň agyr labary onuň ýüregini gysyp gogurup barýardy. Bir gülläniň sesi onuň gulagyna diýinman ünnüksü ýanglanmaga başlady. Bitese sanrap gitdi. Nagry çekip ýerinden togusup diýen ýaly ör galan bagşa hemmeler ankaryp bardylar. Ýönügüli hiç zat onuň adaryna da däldi. Ol duurly asylgy dutaryny ýapyşdy. Gaýry goýmak mümkin däldi. Egerde ol dutary gümmürde edip uğramasa, zanyna zaý tap bilmejekdi. Daşynyň mahmul gabynyň bagjygyny gyssanmas çödüşdirdi-de, dutary ýerine aldy. Ol hükman salmaly. Ol hükman aýdyma gıýgyrmaly. Ýüregine baslygyp demire baglan dertlerini şawram kakury bilen kakyp aýryp daşyna daňat gelýärdi. Süýünmek barmaklary, tarlar haklaşandan dutar erbet ingledi. Bagşynyň gözleri ýaşa doldy. Ýüzünden gaýdýan der seýrek, ak sakkalyny diňip ýitip gidýärdi. Daş töwerekden onuň sesine algyşyp gelenler işerasy görýärlerdi. Ýynjyrtdan gaçan adamlaryň nazary onuň her bir hereketini typdyrman ýydarlýardy. Egerde ýaş bagy dutar salyp başlamadyk bolsady, onu ýüregi kalbyna dolan duýgulary tap getirmän yaralajakdy. Görne şeýirler o bu duýgulary hiç kime duýdurman saklatdy. Şu portada garaşyp gelipdi. Gözlerinin hanasyny dolan göz ýaş damjasy ýangagyndan toğranyp aşaklygyna syrgyp gaýtdy. El ne yer tapýady, ne gynçylyk.
Ol bir elleri bilen Dutarın ruhunu oynamalı. Dutar dölülgüdü. Yaş başı adeti yedişi yali. Titreyen ayetini olary sypayan ýaly şekilde perdeleň üstüne ýöretdi. Dutarın sapyndaky perdeleriň bogunlary ýaly kalbyndaky duýgulary metemälim bildirip durdy. Ýüregi ýynjyryp gözlerini ýumdy. Yaş başı Dutaryna şawram kakdy. Şawram kakulardan gaýdan gaýgyly bir mukam öýüň içinde doldurdy. Soň bolsa burum tüssürre goşulyp tüýnükden daşary çykyp ýyllaly asmana çenini göterilip gitdi. Älimi dolup gidýän bu mukam henir eşitilen mukam däldi. Onu henide çenini dinläp gören ýokdy. Yaş bagışynyň barmaklary ikinji perde geçdi. İkinji perdenin owazy. Tutulmadyk toy. Tüpüň tedeşdirli. Edil häzirki ýaly. Udoklary ýangranyp gidýän tüpüň tedeşdirli. Edil şuun kıyally, şo günüm. Ok ýyryndan ok atyldy. Goh üstüne goh kopdy. Şo gün şeýle goh kalmagalyň sesi daňdanyň düýşgürleýän dyňyşlyga gark bolan adamlaryň ne oýunmaga, ne ýeriniň galyp daşary çykmaga, daş töwereginde nämelerin gopanyny bilmäge höwesi ýarym oýa ýarym ukuda mahal iştiripdi. Şo gün daşarda nämelerin bolup geçýänini kesmeset eşdiýädim. Arman, men yerimden galasym gelmeýärdi. Nurberdi hanyň petekesini gaýşardyp ýören, ähli bäsleşlerini gazyl ütüg edýän, her gün ganatlaryny patyrdadyp ukudan oýarýan horozyň tizem bimada edýärdi. Köçeden kimingdir bir ýeriniň gülküdi, kimingdir bir ýeriniň gürrüňi, atlaryň aýagynyň dükürdi eşdilýärdi. Men ýatlymaryň gatyna har turýardym. Ejem bile kakamyň hoş gelen günlerini gaýdyp barmyň daryny çekýärdim. Her näse zanefemem olaryň ýüz keşfini gözüňe getirip bilmeýärdim. Emma men her edip hirip edip aýlaryň we ýyllaryň aňyrsyny galan günleri orslaryň aýagynyň ýygy galan günden has alyslara barmalym. Lamakin olaryň goşun başlarynyň gelmeginden öňkü döwre dolanmalym. Çünki orslaryň dawan ýeri biziň topraga düşenden soň meniň ýadymda galan diňe agy efkan. Aýallaň saç şaýyp çekýän nalasy. Ýöwliýäk edilýän jeretleriň içinde ejemre kakamyň jetedini saýgar ýaly. Beşetler meni beynimdäki ýadyma salyp bilmeýän müň toğlum ýatlamalarıma erkini erimden alyp giderdi. Ähli durkum bilen Batyr Hanyň sesini küýseýärdim. Kim ol Batyr Han? Batyr Han maňa tarap iýilden saýranyp gaýdan. Meni bagyryna basan. Mert oglum, mert bolýan adam. Soň onuň postuny ýadyma salyp bildim. Ol Batyr Hanyň sesi ýaly ýumşakdy, ýylydy. Ýöne bir zamanlar maňa ýüzleri düşenine begenip, begenişlerinin ýaňa ýagtyryp giden ýüzleri ýatlap bilmeýärdim. Ýene Batyr Hanyň erkek bol oglum, oglum diýen tede gulagma geldi. Menim şo günden bäri Batyr Hanyň ogly. Gözüm açdym. Daşardy ýem jagan ýagtyrypdyr. Nurberdi Hanyň horozy boğazına tygdygyndan gaýgyrýardy. Beýlekler bolsa onuň ýygyny göterýärdiler. Alystyrdan. Guyunun içinden eşitilýän
Leylek akyan gıylaryň sesi gelýärdi. Yerimden turdum. Günün ýagtyzy süýşe gapyň zaýryndan içeri giripdi. Daşar çykdym. Galan garyn diwarynyň kölegesi ýere ýazylyp ýatyrdy. Ol gary üýümiň gapsyny etýärdi. O adamlary topar tutup Batyrganyň öýüne tarap ýönelipdiler. O ýerde 9 başly ağa öýler tutupdy. Meniň göwnüme gelişine görä, eýem ýaşullar generalji kergene baş bolup goňşa we uğranylmaly. Düýün akşam naharyndan soň Nurberdihan Batyrganyň adyndan ertir seher bilen generaljiň goňşa we uğrajykdygyny habar beripdi. Ende şu habardan soň men hemmelerden ýoň turup generaljiň uğraşykdygymy öz-özüme söz beripdim. Emma her näse ýokundymym ýatyp galypdym. Ağırlığın koyunluğun mealimi teştiliyedi. Ağırlığın kapsını açanımdan, oğul okudular üstüme toğutup diyen yali ön atılılar. Olar bana öğüdlerini öğre askarı öydürüptürler. Men katar kotor ağırlığın kapsını yapıp, böğürdü, öz başını, gözünün ağırsına basılan bededen alıp, olun önünü döküştürdüm. Koyunlar men nire yürüdüm, ädimmi saptırman ýylymy düşýärdiler. Men goýunlar bir ýerde basalaşyp durmadylar ýaly, bedäni ýetdiginden ağylyň her ýerine atyşdyrdym. Daşykmak üçin ýönelemden sürüýüniň başyny çekýän goç maňa tarap gaýtdy. Ol gelip burum şahlaryny dyýylyma oýkulap başlady. Onuň boýununa akyjan hereketine goşulyp düňgürdiýärdi. Men ýaňadan bed alyp gelip onuň öňüne aýratyn attym. Ýöne goçuň bede bile işi ýokdy. Ol daşaryk, öýre gitmek isleýärdi. Sürümi dama oň ýerine eýermäge ennigeden soň. Dogurlaryň bary ağylyň işigini tarap ümidi gatýardylar. Burum şahyny ennem ağylyň gözeneklerini oýkaýan jaňly goçuň ýüňlerini sypap, bugün gaýrat ediň. Ertir öýre gidersiz. Düşündüňmi diýip öz meýlimi aýtdym. Süräýerke diýen ýoňmaşy goç bilen çopon itim marka, men budam arkaýyndym. Uky üstüme batan wagty, aly köpek bilen jaňly goçu sürüýün unanyp iýne gany ýatardym. Olaň hiç bir belany sürä ýakynlaşdyrmajakdy ikuşdy. Köpegim sürüýüni möjekden gorasy. Şahly goç bir goýunyň sürden bölenip gitmegine ýol bermezdi. Ağırlan çıkanma yarım saat şemet wagt geçipdi. Öýde el ýaka köýnegimi giyip Batyrganyň katarap uğradym. Batyrganyň öýü galanyň edil merkezindedi. Alanyň sesi ýaňlanyp durýan uly mesjid hanyň öýüniň alkymyndadı. Mesjidiň daş töweregi injire, direklere, sergo gazyna bürelünni. Mesjid bilen Batyrganyň öýüniň arasyna Bazar meýdanjygy yerleşýärdi. We Molla Muhammed o ýerde haryatlaryny ýaýradyp göçme tügdatyny ederdi. Molla Muhammediň göçme tügdatyny göwnüň nämetle tapdyrdy. Sögüde bolmadyk wagty. Biri toy tutýanlar üçin göreş meýdançyny öwürlýärdi. Aýlaryň ýagyşy elemezan gelenine agdyň beklep özüňden bir ýere gelmeden gelişmejek ýaly. Şonuň üçin galada uludun kişe ýaş ugarry hemmeler bir ýere ýygnanardylar. Bir ýerde eňek bary gymyllardy. Kesip bar tanylardy. Gep bar dinlenirdi. Wagt tez geçip bir görseň gün ýaşyp agşam namazynyň adany aýdylyrdy. Men bir meýdança ýetemde tas doňup galypdym. Örküşleriniň arasyna kejebe urulan heştek maýanyň Batyrganyň işigine şol çöküp oturuşdy.
Ol ägimizden gäwüş salýardy. Başlary ak telpekli, ýegini gyrmyz donly, öwrüme uşokly atlylar meýdanyň çetinne. Üýşüp duruşlaryny Batyr Hanyň öýünden kimingdir bir ýeriniň çykaryna, o kergeni uğradyna garaşýardylar. Bine hekayet. Genarjylar näme üçin häzir etçeni ýola düşmeýärkä? Mehmanlar toý üçin niyetlenip dikilen täze öýlerde çay içip oturuşlaryna mitay gurruna galypdylar. Olaryň başyny agyrtmaýan gurrunlary galmany. Bilki otluk sonarlar, mallaryň ähli görnüşleri, hatda gaýraky oğulary azar berýän möjek orda takdy, aýdylmak hem galmany. Ýöne bar gurrun ahyry Genarjynyň näme üçin ýola düşmeýänligine gelip syrgýardy. Men eglenmezden Batyr Hanyň öýüne ýöneldim. Öýüň işi açykdy. Tamda ýygnanlaryň hemmesi daşardanam kimsi görünýärdi. Men eýwana girdim de çöktüm. Sebäbi zaýyň içine üýtgüşük bir ünjüýüniň ýynjylyklygy dolupdy. İçki zaýdy, aksakallar oturýardy. Olaryň nazary bitaqatdy. Bir bela gopmadyk boldy. Bir ýerde hoň masalýady. Kimdir biri? Bu hili gıybet olaýmadyn haw. Öňe bilýäňiz ahyryň. Bu wagtyň adamlary suw görmän tamam çykyr berýär ahyry. Nurberdihan degişme salyp gürledi. Molla Muhammed, ay haw, sen harydyň geçmejek bolup ilaty baska salýan närsiň ha? Hanyň sözüne gatrak gülenlerim, ýani ýylgyryp oňa aýanlarym, böwürleri diňlädenlerim tapyldy. Demek Molla Muhammedem şu ýerde. Men oturan aksakallar ýaňadan güýdaýladym. Dogrudan Molla Muhammed Batyr Hanyň gapdanyny howlukman çaý ortlap oturdy. Menini näme-nämedigini aňy uradym. Molla Muhammed täze harit bilen täze bir habarym getiren orly. Ýöne hemmeleri serpmeden gaýdan ýarydan habaryň düýbi düz bolsa da beri. Dogrudy her gedek bir täze habar tapmak Molla Muhammediň ennini öwürlüp gidipdi. Ol şol haryetlerden başgady. Ganar habarym getirýärdi. Haryet alys-salys edip gösme töwdäsi bilen türkmen ýaýlalarynyň ähli obalaryna aýlanyp çykan soň, adamlar onuň harydyny getirýän gurrunlaryny ananjaňlyk bilen kabul ederdiler. Molla Muhammed başyny ýaýkardy da kina ýaý bilen Nurberdihan, Taňry ýalkasyn, men hakda beýle hatyrjym pikir edýändiňi öýtmeýädim diýdi-de, sözüniň ýerine Batyr Hany gönükdirdi. Men öz bilýänimi aýtdym. Galanym özüňiz bilen. Ertekün bir habar gallyk diýmediňiz bolýar. Batyr Han oturup bilmän, "Orsun goşulmaşdyna kim diýdiň?" diýip sorady. Molla Muhammediň gurgaşlary bürşüp gitdi. Meniň eşitmişime Skobelif diýe. Skobelif. Ol sözüni tamamladym diýen terzi gäzetine ýaňadan çaý goýundy. Kimdir bir taklanyp bilmän, "Sen nerden bilýän olaň biziň ýyly basyp aljagyny?" Ýene biri jogaba garaşman, "Lamakynyň guyrugyny ýamzyna gasyp gidişini gördüňiz? Sara zowur ýylyny köglenir ýaly boldum näme? Innikisi näme käbulun?" Molla Muhammed jogap bermese ýynjylmajagyny bilip şeýlediydi. Men bu gurrunlary toslap tapmaýanyma belli. Bu gurruny barıp bir hepdiýin Kawkazda eşitdim. Belkem orslary ýemiş töwerekdedir, kim bilýär. Batyr Hanyň göwnüne ünjüň arlaşany daşyndanam aňdyrýardy. Dogrusu bir däkileriň biragatlanmadygy galmany. Zaýa doly çäýnekli getirilip buşan rekdilýärdi. Orslary hakda eşitenden ötün agşamky göründüýüşim, Ezemre kakamın keşfinin gödüňme gelmesi ýadyma düşdi.
Ýaňy bir gulaklar ortlaryň geljeginden dynypdy. Bugün ýene-de ýörüşli gürrüň orta düşdi. Batyr Hanyň ýüzüne könülüşen aradyryň buludy çökdi. Baladylar garşy golgaýan köne yaralary meňdeýärdi. Öýüň içini agardamaşlyk gurşady. Meýdan sanyň gyragyndaky direkleriň kölegösüne dik duran Adyna Hanyň ýüzi gamaşykdy. Ol ýegini iňňeden çykma gadar doňly. Aýagyna aýna gonç ädigi. Günüň şöhretine ýylpyldaýardy. Gyýmy balagynyň gaptal jüýsünden Molla Muhammedden alan sagadynyň zynjyry görünýärdi. Adyna Han ýyl gözünden ogrynsa aram jüýsünden sagadyny çykaryp onuň süýşmeýän dillerine umyt bilen teredýärdi. Adyna Hanyň nökerleri toýuly, Murat we beýlekler onuň daşyny gaplap durdurar. Ol ýollaşlarynyň söhbetlerinden üzülmeýän ýar bolup görünse-de, bar küý içerdedi. Ýaşullaň geljek netijende sabrly garaşýardy. Batyr Han ahyry ümsümli bolup, her näçe kelle döwsegem, toý dowam etmekden başga ýolumuz ýok. Eýem günorta golelap ýör. Bu wagtda bir gelin alyp gelmeli ahyry. Men gudolary günorta çenni gelin aljymyz barar diýip lewdetdim. Eğer lewden koý bogadyn niýe? Türkmenler başyny goýar gölün, lewdinne durar. Beter gizaga alman ýoly düşelýän diýip ýaşylyr ýüzünde. Oturunlaryň içinde belli pikire gelip bilmeýänler känni. Batyr Han Allah'ın çağırıp öňatlylary uğradalýan. Kerwenem ýuwaş bar bersin. Ýogsa aňarda akyrym näme bolýar diýip kyn güne galar diýip sözüniň ýerine ýetirdi-de ýoly çiçekleri ak pata berdiýän şekilde ýerinden gowsunyp gapdarrakda oturan Ahmed Ahuny işaret etdi. İçerden Kur'anyň aýatlary okulyp uğranyň zaýyň daşyny akyrym ýerli ýerden dyýd etmäge başladylar. Ahmed Ahunyň öz enni boýunça hiňlenip okan aýatlary daşardakylary eşdilýärdi. Batyr Hanyň amin diýen güňlüş teti geldi. Töwür galdyrlandan soň hemmemiz yerimizden galdyk. Zaýdan ilk akta kaldylar. Olaň ýüzüre hem beýlikler da çykdylar. Batyr Han ýaşynyň bir şene barandygyny garamazdan hem işe şekta çykdy. Ata atlanyny zahirlere gaýry dur diýdirýärdi. Ýeňini postun atynyň kelletindäki gara köl telpegi has hem adymly görünýän Batyr Han eýwana çykdy-da aty getiriň diýip buyruk berdi. Kimdir biri algaçlap meýdan şany ok kestirme geçip gitdi. Tägel halymdan gyratyň zyrawundan ýydyp aýdyna köglendi. At satanlykdy. Ýaly ösgünni. Geň galaýmaly ýeri boýnunda bir näçe gara teýminler bardy. Hanyň aty da beýlekatlardan aýyl-saýyl tapawutlanýardy. Gyratdyňa Batyr Han golen etdiýärdi. Ýylyşinde Batyr Hanyň gyratynyň aňyrky görüwlüğiniň atyna baryp ýetdiýärmiş. Toýunagydan soň onuň ýerininden ýelem ýetip bilmeýärmiş diýen ýaly her gürrüňler bardy. Bu gürrüňleriň rawayatda hakykatygyny, Batyr Hanyň atynyň şemallanam ýugrukdygyny ölmem şaýat. Batyr Han atlanýansa hem biler. Üstüne gelin getirecek kejebe gurnurun heştek maýydy. Öň atlylarym Tagyn Hanyň iki gäwmiş goýulan agaç arabasy. Onuň üstündäki kergene goşuljak aýaly tatlarym, erkeklerim uğramaga taýin bolupdy. Dawany ýer toludýan. Gadymyç ýigitleriň bir näçesi ýoly düşen kerweninden öňe saýlanyp galanyň demir derwesinden ok bolup çykdylar.
Olaryň galanyň daş ýüzünden asmana atylýan tüpeňiniň sesi arkasyň düzüne ýaňsalýardy. Adyna han asla gülümjürep deň duşlarlan agoýa girdi. Kergüne goşulan düýeleriň eň soňky zaýlaryň aňyrsyna öwürlüp gözüni iten soň men boşap galan meýdança nazar aýladym. O ýerde Molla Muhammediň hop baş öýül galypdy. Ol esli wagt göze görünmeýän ýüpe baglanan ýary bir nokada teredip durdy-da başyny ýaýkan duýman galdy. Soňra başyny aşağı salyp goşuna tarap gaýtdy. Men algowymy ýazdyrman. Barşyma galanyň iç ýüzündäki baskançaklary bilen onuň üstüne sykdym. Kergen öz maýdaryna galadan barha daşlaşyp barýardy. Biziň galamyzyň diwarlary berentdi. Başy hol asmanyna helle watýardy. Diwaryň biçirilen kerpiçden öýrülen iň ýokarky 5-6 katary gazalymtyl reňkde hasy gözelginişdi. Käýerler bolsa ýaňy diýşikýän şaganky ýaly aňy tüňmüdi. Men galanyň her ýerde urulan garawul diňine baryp kergun gözüni ýitýänçe ýydynyň garap gitdim. Galanyň daşyna jany jemennäniň hereketi kesildi. Lemmer gara bulutlar galanyň üstüni büredi. Barha güýçlenýän şemal olar kogulap kergüniň ýydyndan ýetmäge jan edýärdi. Birdenem toplanyp bir-biriniň üstüne basan bulutlar çakşagada göğü lerdana getirejek. Şol çakışmadan soň bolsa bederden guýulýan dep şawa gerip galan suw tiledip gidiberjegim diýärdi. 3-nji perdäniň owazy. Kergüniň ýoluna galan gözler. Galada galanlaryň madaty gaçypdy. Nire barsaň, nireňe terefseň orslaryň ýangadan soluşakda gurrun edilýärdi. Molla Muhammediň getiren habary günnüýüň gün ortany arasat manna ýyllarym çakan ýar bolupdy. Molla Muhammediň öz alada öýüni ýetikdi. Galan merkezindäki meýdançada ýaýradan haritlarynyň daş töwere adamdan ýaňa hyň berýärdi. Erkek bolsun aýal bolsun farky ýok, her kim gerekli adyny soraýardy. Emma adamlaryň ünjeti bir rahatlygy ýüzlerinden bildirip durdy. Gün ýaşmy üçin düýlenip uğrapdy. Gögünlere aralaşan ünzi ululýardy. Adamlaryň bir topary Batyr hanyň öýüniň daşyny ýüpdi. Olaryň hemmesi bir adam ýaly Nurberdi hany teredişýärdiler. Batyr hanyň galada ýok günleri bar kişi Nurberdi hana kulak asýardy. Maňa durun ýerimden Nurberdi hanyň ýüzi görünmeýärdi. Ýöne onuň ýagdaýynyň hiç kiminkiden enaý däldigini aňdyryp durdy. Kimdir biri gözüni köle edip udoklara teredip duruşuna basym agşam düşer. Kergünden göli habar hatyr ýok. Nurberdi han ýeri muňa näme diýersiň? Näme etmeli? Nurberdi han gaýga üstüni bastyrana näetmeden Hudaý takladyn. Ýeni agşama şenni maýbar ahyry. Wagtyndan öň baska düşmegiň hajaty ýok. Müň gaýgy bir iş bitirmez. Ondan biziň medetkarmy perwerdigar Allah'dır. Şey diýdi. Batyr hanyň eýwanynaky güllü keçäniň üstüne çökdi. Naf kädedin çıkaryp, eliniň aýatyny jemlän nasyny diliniň astyna atyp goýberdi. Berk gysan dodoklaryny mümkinledip aşaklap oturdy. Ýa-da portatda onuň her bir hereketi ýyryň göz astynady. Nurberdi hanyň bolşundan, hereketinden her kim bir many çykarýardy. Her näçe giňil getsedi. Hanyň ýüreginiň jümmeşindäki ünji, gaýgyň azafy aýrylyp gidibermeýärdi. Märekeden boý taýranyp duran Adyna han hemmerden beter aradally. Onuň bir ýerde durmaga karar ýetmeýärdi.
Bir içeri girýärdi, bir daş çykýardy, bir oturýardy, bir turýardy. Garşy sagany seredýärdi. Ak direklerin uzun hatarynyň deňine bir ýöňe, bir ýyla ýürýärdi. Ol peýalwan batdy. Gerdenleri tegirin durdy. Omurdunlary şiirin kyýaly ýöňe omzaýardy. Deň duşlarynyň mesana saýlanýardy. Onuň bugünkü sowukkanlygyny ýitirip, özüni saklap bilmeýişi meni geň galdyrýardy. Ol garşy kiýseninden el ýagryny çykaryp, ýüzündäki bursok derdamzalaryny silýärdi. Adamlaryň köpüsi galaň başyna çykypdylar. Her kim ilerdäki depäniň üstüne çykyp, boyunlaryny üdere getirip kerweniň giden ýoluna garaýardy. Galanyň 4 künsündäki asmany göterilen garawul diňlere çykyp, gelin alyp gelýänleri hemmereden öň görmegi arzu edip, alyslardan nazaryny aýryp bilmeýänlerim köpdi. Birdenem garawul diňlerden kimdir biri gelýärler, ha, öň atly tozanlar gelýär diýip çatlygy ýördi. Hemmeler dem almasyny saklap, ses gelen tarapy öwrüldi. Köp garaşylan habar dogrusy duýdansyz ýaňlandy. Emma göwnlerimiz dolduran torgunmalardan, ünzülerden soň eşdilen gelýärler diýen habar ganyt bagladyp kuş bolup uçurupdy. Asmanadan alýan telpekler galanyň diwarlarynyň ýokary saýlanýardy. Adamlar bir-birlerine gözüň aýdyň diýişýärdiler. Däri gapgyrlan peşeňler çar ýanynyň gümpüllep göçýärdi. Adynahan şahatlykly sesler ýeşdilip urandan gyslanmaç daşar çykdy. Daşyň nakyry ýem ünjüni unutup oňa degişýärdiler. Begenjinemi, utonjunamy, onuň elleri aýaklary bir ýerde durmaýardy. Nurberdihan ellerini galgadyp şahatlikly habara duýdansyzlykda üstüni bassaran adamlary görkezme öýärdi. "Aho, näme ölçüp durduňyz? Galan gapsyny giňden açyň. Batyrhan gelýär. Bolun. Durmaň ahyry." Garaşmakdan eňki giden gala birden janlandy. Gelin alyjylary garşylamaga taýynlyk uradylar. Nurberdihan öz öýüne baka gyslanmaş ýöneldi. Kän eglinmän, eline dutarny alyp çykdy. Bu dutaryň arka geçip, iň ahyryna Nurberdihan'a gelip ýetenligine we hanyň ony gözüniň görüji ýaly saklaýanlygyny hemmeleri beletdi. Nurberdihan ädimlerini goşatman Batyrhanyň eýwanyna baryp girdi-de: "Adamlar, bellep goýun. Kerweniň öň atlysynyň bayragyny ha şu dutardyr. Öň atlynyň aljak bayragy. Dogrudanam deňsiz taýsyzdy. Onuň kädesiniň daşyna oýulyp nagyşlar çekilenni. Görüni öýüne çekýärdi. Birdenim dutary sıkçak atla gödüm gitdi. Onuň atyny gara suw edip galanyň derwesinden girişi. Adamlar gözüňe aýdyň. Kerwen babarapdan geçip gelýär diýen habar berişi. Nurberdihan'ın elinden nagyşly dutary alyp maňlygyna syýlyşy. Gödüňde janlandy. Men algomy ýazdyrman, galanyň diňine tarap howrutdum. Dutary eýe çykjak ýigiden kimdigini bilmäge ýaşandym. Baskançaklaryň 2-3 tekserinden üst saşary togutup ýokarlygyna galdym. O ýere ýem köp adam ýygranypdy. Olaryň hemmesi de gözleriniň köküni gyryp kerweniň görünjek tarapyna seretýärdiler. Iňrik garalyp başlapdy. Gitdigiçe golelüşýän garankyda gyratyň sudur görünni. Galanyň 4 künsündäki diňlerden şahatlyk sesler eşdildi. Begenjine hemmeri herekete gelipdi. Çagalar böküşýärdiler, ular birek-biregiň gerdenine kakışýardylar. At haýdyman gala tarap golelýärdi. Birdenem mehelläniň sesi lowurdap yan oduň üstüne şu uýruny birden sönüşi ýaly tappa ýatdy. Atyň üstünde hiç kim ýokdy. Ol ýekedi. O hal perişanly. Mundan soňky iýiniň düýrükdirji duýgular duýdansyz,
göz açıp yumos salımda adamlaň erkini ellerini alypdy. Adamlar ank gurup galypdy. Men galanyň dipedinde toplunyň şabardap ýagmaga taýyn gara bulutlar ýagybym bilmän. Agramna da bäs gelip bilmän. Başymda çökäýdim, käýitdim. Nädip galanyň diňinden aşak düşenim ýadyma düşenok. Derweden gala girip gelýän gyratyň toýnagynyň başly bara seri ýüregimiň uruşy bilen deň sıkýady. At Batyr Hansy ýygyny gelenden namyt edýän misaly başyny göterip bilmeýärdi. Ol ýüzüni sallap galanyň ortasyndaky meýdança geçip barýardy. Adamlar öýe gözlerini anmaýardylar. Alaşdy hally. Tıkkırdap deňlerden geçip barýan atyň ýygyna düşüp meýdança tarap gaýtdylar. Halaýyk agzyna suw alannyk gepsiz gürrüňsiz ank bolup galypdy. Hiç kimiň hatda hyýalyna gelen şaklamalaryna daşyna çykarady. Uçursuz bir belanyň gopanlygyny anyna gelmeýärdi. Meniň gulaklarymy dıkıp eşitmejek bolýan sözlerimi, içimden haýhydyr bir güýç gaýtalýardy. Boljak iş bolýanan bu sözlerden aýygym solaşýardy. Başyma ýalanýardy. Kelläme taýak güle urlanýardy. Men ilimde baryn edip Batyr Hanyň öýüne uradym. Barsam eýýäm hemmeler bitaýy. Gara suwurun atyň daşyny işerekeni. At janawar menden daha soramaň diýenlik. Ýalyny iki ýana bulaýlýardy. Uzyn kişneýärdi. Onuň kişneýişi aýdy sesi gyrlyp giden bagşyny ýadyna salýardy. Nurberdi Han bu ahwalata uzak seredip durup bilmän Batyr atyň boýunyna elini goýdy. Ýalyny dayanykly omurdonlaryny sypalady. Olaň ikide bir-birlerine düşünýänlik esluatlap ýynjyrkly hadda gelip bilmediler. Batyr Hanyň gyýry bir derdini şmäç şydap bilmän ýer peşedidi. Ardaýaklaryň üstüne galyp bar güýjüne aýyrgan kişiňedi. Nurberdi Hanyň gözlerine ýaş aýlandy. Adyna Han bolsa, bu bolup geçýän ahwalatyň düşdüğüne de, fuşduğuna da ynanman. Ýüregi sowurlandyk gözlerini alaşdy, tegelep galypdy. Onuň tegelenen gözleri bir zadyň omurlup döwülüp barýanyny görýänim diýdi. Nurberdi Han Adyna Hanyň ýanyna geldi. Onuň golundan tutdy. Ol goluň çiginleri gahar galapdan döwülüp köýneginiň ýeňini ýaraýjak bolýardy. Hanyň sesi de çykmaýardy. Diňe Adyna Hanyň Hany kerwen. Hany kakam diýip bir gysan diýişleriniň arasyndan çalaja pişirdiğini eşitildi. Ayarlar, olaň aýdy sürekem çağılar ağlaşıp başladylar. Molla Muhammed dukanyň tekçediniň aňyrtyna geçip şiýigyny temmäkiden doldurmaga durdy. Ayarlaryň agasy uru orlaşygy ýalypdy. Molla Muhammed olaryň sesini eşitip silimini uzyn sordy. Soňra ellerini dıýdynyp La ilahe illallah. Özüň gowusyny da göre Allah'ım diýdi. Ýerinen galdy. Ahyry Nurberdi Han gataňsy ellerini Adyna Hanyň golundan aýyrman durşuna adamlar öýlendi. Adamlar entek ruhdan düşerden ýerdir. Men Batyr Hanyň diýirdigine Allah'nyň berligi ýalanýan. Görüňe, onuň atyndan gan çykan ýeri ýok. Demek, baska düşürýäli bahana ýok. Nurberdi Han her näçe giýin-göwün getmäge çalyşdy. Adamlaň özüne dogry inanmaýanlygyny aňýady. Ýola gidenleriň ýygyna galanlaryň bary bir saly üstünde. Nurberdi Han
Ýaş erenlere garap, barın, elere ustayan atlanın, hayır etmeyen kervenin uğrunu sıkmalı. Yiğitler onun bu sözünü mehettil, atlı atına karşı algadı. Adyna han, bakını kılıçlı, eli kırlı tüpeňde atlanıp, hemmelerden ýöň ýygyna geldi. 20 golay atly toplanan destine, Nurberdi han Adyna hanyň öýüňünden tutup duruşyna olar iň soň sargıtlaryny tapşyrdy. Ýollyzy etewan bolun. Gelin getirilecek owa howluň. Kerweniň barany barman anyklaň. Gaýypdan bir ahwalata uçrasaňyz, gala çapar urdyň. Bir gelýän şeňiz garaşdykdyr. Öňlerine ne hili garanky işleriň durunlygynyň bir şetini aňyan ýigitler durun ýerlerinden atlaryny gamsa basdyrar. Olar galanyň derwesinden ok ýalatyp çykdylar. Atlylar giden soň dünýäň ähli ýüki ýeke öz başyma düşen ýaly halla galypdym. Demme sorýanym howa dälli, gazgyn şäge, gazgyn guruşun bolup demligimden geçýärdi. Meydançydan daşlaşyp barşyma, galanyň diňine çykmaga hyýal edýärdim. Emma ayaklarym diýen etmeýärdi. Aty gelip, öz galan Batyr hany, gaýdy piş mahal görmerin diýen pikir bile ölsemem ularaşyp biljek däldim. Men haýyma waýma bakman, kelläme ornaşmak isleýän wehimli oýlary kowmaga gurbatum satmaýardy. Asla göwnümi götermägedi, menne güýçe almandy. Köýnegimiň ýakasyndan mäkäm ýapyşyp özüm saklajak bolýardym. Diňe dilime öýde gelýän Allah jan özüň bar. Biziň dadymyzy özüň ýetişewer jan Allah diýip gaýtalaýardym. Gözüm göňüne nokotlar, suw köpürjügi ýar düwmejikler. Şişe ýaly damja peýda boldy. Onuň aňarsyndan tozuny siňip barýan, bir-birine gatşan 20 atly uduklaşyp barýardy. Tordan garul diňine çykdym. Gaýy hasratdan ýaňa mezarymga alman soň düşölen kerpijiň üstüne süýündüm. Ýürek öz ýerine sığmaýardy. Ol şeýle bir çiýişip ulalýardy bolýan. İçimde dem almaga yer galmaýardy. Birdenim men dogdoklarymyň, ýegeklerimiň gawşap gidýänini duýdum. Gözüm garankyrap, ennam janym galpyrlaýdy. Gözümi ýylýanda atlaryň bary bir ýaňa gysylyp, ýykyryp barýardy. Ýerinden tüýjüp, ornuny üýtgedýän dünýäni saklap biljek güýç galmandyr. Şol çağışap barýan dünýäniň jimmişindenim. Batyr ganyň tet gelýärdi. Mert bol oglum, mert bol. Şapak gyzarypdy. Narynç renke boýalan gün. Gan ýüzüne çaýkanyp, gaýyň içine girýän mysaly. Ýaşyp barýardy. 4-nji perdäniň owazy. Ýa tutýan halaýyk. Akşam düşüpdi. Daşda görek dymdyrslykdy. Meniň göwnüm bolmasa, alnymyzdan ýylyň iň garanky, iň uzak gece çykypdy. Hiç kimin gözüne uky gelmeýärdi. Giden atlylar daňy boly gaýdyp geldiler. Ne at aýaklarynyň, ne at üstündäkileriň ne de tüpeň teti bardy. Adamlaryň özüne dälle, kölegösüne meňdeş 20 atly galaň içine girdi. Olar ýeke dälle. Olaň eýeriniň üstünde ýa erkek kişiniň, ýa da aýal maşgalanyň jetedi keserdilip basylandy. Bu hadisany gören gala bir göwre öwürlüp aga doldy.
Soňgy gelmez görünýän orlaşykdan turan gopun galanyň üstünden aýrylmazy meňdeýärdi. Taşdy, penje görünýän. Bogoda dıkylan düğünlerdi ýarlýan. Ahmet Ahu'nun akşam namazynyň azanyny niçik ağlaman aýdyp bilenine inanmak kıyın. Getirilen cehetleriň ýüzüni kowla ýögrüp, mescidiň gaýrysynaky ak direkleň aşagyna goýdular. Pajigaly biwat gelen ajaryň ýyzy çar tarapa ýaýrýady. Kerwünlen gelin almagy gidenleriň içinde diňe Batyrhanyň jetedi tapylman. Gidenleriň barmadyk owaty, hökmedik ýodaty almanlar. Emma galanyň arkadagynyň läşiniň üstünden baryn bolmanlar. Bijeli gaýlaryň gözüniň göreji Batyrhanyň kysmatynyň keşdiginden ýaňa etjek alajymyň ýokdugyna çydaman. Nirýadyr bir ýerlere başym alyp gaçyp gidetim gelýärdi. Özümi sagaman öýür ataýyn diýen niýet bilen ilerlerine uğradım. Beşälim geçip-geçmänem ýylyma gaýdanymy duýmandyr. Jehetleriň hersiniň baş ujuny pelteli sıra pıt-pıtlap kıyınlık güleýänýärdi. Sıralary hatara düzülüp goýulan merhumlardan bak aýrylşanlygyny düşünýän dek kim-kimden ösmäge hyýal edýärdi. Zordan eğdilýän ayaklarım meni garipçe çatmama sagamana aşırdı. Girişime bir döwre çöktüm. Öňlerim şular ýaly teň haly düşemdi. Öýüň bir böwrüne galman oturýardym. Aduglyk özüme gelim soň şatudyň töňgesinden ýatan dutarym elelýardym. Tohumy balykdan getirilen şatut görwak nijime ýyllar häzirki gyzylgana bulaşyp ýatan jetetleriň orunyny şahalaryny dünýä ýaýyp otururdy. Ellerim, barmaklarym diýenmetmejek bolýardy. Ünsümi bir ýere jemlejimek üçin dutarymyň perdelerinden nazarymı sapdyrmalyga çalışardym. Emma bolmajak golda bolmady ekeni. Dutaryň sapynnaky, gapynynaky şahalar kesilen soň göz bolup galan ýerler bugün atyň eýerini batyryp getirilen şehitleriň gany boýuryň gözlerini meňdeýärdi. O şekiller ýene salymdan bolsa, iň soňky demine şeni duşman bilen garpaşan är ýigitleriň gadaply ýüzlerini öwürleýärdi. Dutaryň kirişlerine erimdegenden olar sanrap titrap gidýärdi. Öz boluşlary hiň emele getirýärdi. Inni gaýdyp biziň aramyda dolanyp gelmejek tanışlaryndan duýdan aýry düşmegiň nalaşy küýdeden şowan suwdek perdelerden öýde akyp durdy. Direg çöken çatmazygymda bak aýrasyryň hasraty ýanglanýardy. Wagt geçer. Belkim udawynyň şu günki ak direkleriň aşagyna hatarlanyşyp ýatanlaryň keşbini gözüňe de getirip bilmen. Ýöne aýrylyň hatyryny ýüregimden gaýnap gaýdan owaz eşdemde bolýan. Edil şu günki ağlar. 5-nji perdäniň owazy. Orflar geldi. Bu urruňy kimden eşdenim ýadymdan çykyp gitsedi. Manyda akydamda hemişelik galypdyr. Adamlaryň her güni şuglap geçen ýeri meňdiýär. Käte arkaňdan, käte de garşyňdan ösýär. Bar-bir günler ýyl kimen ötüp geçýär. Olardan ýatlamalardan başga zat galmaýar. Adamlaryň şatlygym, gaýgysam baky däl. Baky zat olary gedekleşdirip getirip durun durmuş kanuny. Şu pazygar wakadan soň bir näçe gün geçdi. O wakadal ýaşaşyna duranyp geldi. Men erim işe barmaýardy. Hatda gapydaky mallar öre kowmagy. Ýa-da öňküler ýaly galanyň diňine çykyp günüň dowuşuna ýa-da gyzyl ot bolup ýaşyna sýynlamaga da höwüsüm ýokdy.
Ertligündäp galanyň içinden çykman güýmeniň bolup ýörem soň. Ahir dogurlary galanyň daşyndaky öýre meýdana çykarmak ýürgümediydim. Artyk maç gymyrly janymy ýakmasady. Giň meýdana çyksam, dünýäm giňejek ýaly. Gülgüläligi birinin fähra hasratdan guruşup giden ýüregimi janynyrar diýen inçizik tamamlady. Gün madar ýokary galyp, gün örtäk bolýapdy. Arkasyň düzüne göweren güller haly usyady. Goýunlar gudulyň ennigan pışkırmasından başga bütün elimden ses eda çykmaýady. Men baýryň gelişine çykyp taş töwerege göz aýradym. Aşgakda da ýeten çemendikde agyp dönýän sürüň serketiniň jaňynyň sesi gelýärdi. Mallaryň gapdalyna kenkillep ýadan goýun itim ýanyma gelip süýündi. Ýöň aýaklarynyň üstüne gaby kellerini goýup gözlerini ýumdy. Goýunlar otlamakdan bidar bolanyklaryny görkezmek üçin bir-biriniň gapdalyna baryp toplanyşyp uğradylar. Uzakdan gala garaçylyk bolup görünýärdi. Daşda görekde özünden başga ansyň garasy görünmän soň yekelikden näme kerwene gidenleriň ata ýerine ýüklenip getirden aýylgan şüküni ýadyma düşdi. Anga bugün ýene-de gadyl dogana bölünen däli meýdanlaryň ýaraşygy, gayratyna atlanyp ağa çykanyna ala meýdanlary janlandyran, ýygynyň garap galan çağalary, ullary buýsonran Batyr hanyň gürüm-jürüm gitmegi maňa hiç ýynjylyk bermeýärdi. Depemden basýan pikirleriň gaýdyp gelmegi ýene-de demalmamy kynladyp ýüregimi ysyrdy. Mudama ýanymdan aýyrmaýan dutarmy gabyndan çykardym. Oturun ýerimde amykly ornaşdym-da dutaryň tarlaryny bir perdeden düzdüm. Ahsazydan garymy tingirde uğradım. Bir yerlerden uçup gelen molla turgoy asmanyna asıl borup durşuny kanatlaryny kakmaga başlady. Molla turgoyun kanatlarynyň şagyrdaty bilen galadaky toý güni gäwmişe dakalan araba münüp gidenler şöküp oturan ýerinden çaýkanyp duran heştek maýanyň üstüne kejebe paýyrdadyp asmany okatan ýigitler gödegime geldi. Birdenem men Batyr hanyň atynyň yer peşäp çarpaýa galyşyny ýaňadan gördüm. Ýadyr atyň aýylgan kiçgemeti dünýäni dolduryp ütdim. Emma oňa derek bütün älim jahan ak dumana boýurly duruverdi. Kerweniň giden tarapyndan soğup çykan ak bulut toppagyny bozmanyp göwnüm maňa tarap süýşüp gelýärdi. Lemmer ak bulut golýlaşyp, göz açyp ýummasy salymda çigirlemleriň zümzümleriň üstüne örtüpdi. Men gözüm göňünde janlaryny ýüzler, keşipler gaýyp bolup gidiberdi. Hatta Batyr hanyň tanış keşipi hem öz-özünden eräp gidene dönüpdi. Gapdarymda ýatan agryf köpek ýürüp başlady. Onuň teti adatdakylardan üýtgeşikdi. Gadaplady. Ukudan goýunyň nek gözlerimi açdym. Goýuny süreköýüni erinden aktyryp, dişlerini gyjyrdadyp erbet hyrlaýady. Möjüň ýa-da gaýry haýwanlaryň, kedekitleriň bir mendilden ýytyny almagy enni giden köpegiň beýdip ýynjylykdan gaçyşyny birini tapar görýärdim. Barha goleloşýan atlaryň hokranmasy, olaryň toýnaklaryny teteşdirdi. Alzıraptaş töwerege garanjakladım. İlki öz gözlerime inanmadym. Baýryň aňartyndan sap-sap bolup, ors leşkerleriniň göwreti kem-kemden ýokarlygyna taýlanýardy. Olaryň yaragy, esbaby gurguny. Atlaryň dükürdüsinden yaraglaryň günüň aşygyna ýalpyllasynyň göz gamaşdyrmasyndan ors eskerleriniň ummasy köpdigini bilmek kyn näli. Sanajak gurdaman bolary san ýeter ýaly. Olar howrukman depäniň aňyrtyndan ýokary galyp gelýärdiler. Men dutarym hasar gosur gabyna sallymdy. Şopun taýygymy alyp ýerimden galdym.
bu ahwalatın düdügülüğünün alamatı değerligini mallarım sıdıp, ilki he diňşirgenişdiler. Soňra bir-birlerine gatyrışdylar. Köpek ağzını katıp yarasyp üýürmesini dowam edýärdi. Orslar inni depeden bäýerligine eňi buğrapdylar. Nadamy durup ädimleýän eskerler beýikden pese hasam salt ýürýärdiler. Olaryň barha goýlaşyny halamadyk köpek adımly üýürdi-de öň hatardaky eskerler topurly. It bağdaryp almanka gürpüllep tüpeňse çykdy. Köpek asmana bökdi. Döşüniň üstünden çowdurulyp çykýan gan çigilimler taşyrap gitdi. Men beýdip gol goşuryp durmalygyny bilýärdim. Emma şu ýagdaýda näme etjegimi akylmaýlap bilmeýärdim. Şoponyň taýagynyň başga näme wadiýsyn? Gaharma elimdäki egri taýagy aýlap itim atan esgere saldym. Howada kelemenläp baran egri taýak gaýşaryp gelýän esgeriň edil dik tependen patlap iýinni. Ol ýere ýagyryp gitdi. Nadamyň ýerinden ýörep gelýän ulyňok orf bir zatlar diýip gykyrklady. Men zyňan şopon taýagymy almagy algajak boldum. Ýöne tüpeňde ýaňlandy. Edil alkymdaky goýun serilip gitdi. Mallar tazygyp dargap başlady. Goleýimde mal galmady. Men nizamdaky eskerleriň arasynda özüme tarap tüpeň senilýänini gördüm. Birden arkamdan näme tanyş bir dille seçildi. Ýeňzäme gurdursam, gaşly papagyny maňlaýyna çümürip goýan biri adymly gygyrýar. Onuň bu bolşundan nizamdakylary buýruk berýänligi aňdyrýardy. Ol ýylanyň agzyndan çykan nek boýuny silkip duran doratyň üstündedi. Sağ goluny ýokary götürdi-de bir zatlar işaret etdi. Atyny görmeýän üstüme türdi. Edil beş adım öňümde atdan ýöküp düşdi. Aýagyna dyýdyna çykyp duran aýny goşýady bardy. Elindäki teletin uçly gamsyny oýnadyp maňa tinketin dikdi. Dayanykly piyadanyň özüne laýyk edilip tikilen harby libasy bardy. Gerdindäki pawonlarynyň şekilleri hereketine göre öwüşün atýardy. Onuň beýlekleri göre ýol başlygy metämelimdi. Ol bir maňa birem süret edýärdi. Oýunlar bir-birine gatyryp haşlap durdular. Eline gamsyny oýnamasyny betetmeýän orf kemendiri. Yekşi, ey, kiçijigit, sen mana yarady bar, diýip ýyrş etdi. Men häli alzırap oňa başga, düşünükli bir dille gürleýän kädiýsem, asyl türkmençe aşa süýnrip gürleýärdi we kynlyk bilen sözlemni jemleýärdi. Papagyny çümregeýän soň gözü görünmeýärdi. Hortapdy. Gara murtlary zaýtarp durdy. O meni boýdan maşa täýeden synlady-da, "Seninki oglan niçik suwabadyn?" Men oňa jogap bermedim. Asla oň bilen gürleşmegem islemeýärdim. Ok degen goýunumyň jan howuryny agar haşlamasyndan ýaňa bokurdygym dolupdy. Demim damagyma dolup geplemäge maý bermeýärdi. Orsun kemenleri gala tarap gamsyny uzadyp, "Sen şo galadanmy?" diýip sorady. Men ýene terim çykarmadym. Näme geplemeýärsiň ha? Galada atlylar köpmi? Galan goragy gaty berk diýerler şeýlemi? Bokurdagyma tek bolan düğün hat uralyn ýaly. Asyl häzir gepläýemdi de sesim daşma çykjak däldi. Ol gamsynyň sapyny meni alkymma ýetirip bat bilen ýokary galdyrmakçy boldy. Men ilkinjigede onuň gözlerini gabat garşymda goleýdan syýndym. Ol arkaýyn meniň ýüzüme terediýärdi. Onuň jümjüme gülülen reňkdeş gök gözleriniň aňarsyna niçiksi tüweleýin gizlenip ýatandygyny ýa-bellidi. Ol galanyň ady Gökdepemi? Şeýle dälmi diýip sorady. Jogaba garaşman gamsy bilen ýüzüm urdy. Gamsyň agysyna ýüzüm lap gyzýardy. Men ýigrinç bilen onuň
Çıpar yüzüne garadım. Menin boruşma zaniyanın kemendir, duýdansy ädikli ayağı bilen içime depdi. Beýle haýynlyga garaşman soň arkanlygyma tüýdirip gittim. İçimi tutup büküdip toglanynym. Ol gözüni alardyp gat ses bilen "Biz sen özüňem, mallaňym ýakyders." General Skobelov Göktepeliğini golaydan görmek arzu edýärdi. Soň bolsa öz diline bir zatlar diýip aly galmaga turdy. Men oň sesini aýyň sesini meňdetdim. Birden guyunun içinden gelýännek gulawma serkäniň jaňyny teleşdirdi. Ol äw men gelişine meniň öňümde saklandy. Dag ýaly ügüjüň gözlerini edil dogonuň ağaň ýa-da dostuň görejindäki ýaly mehribanlyk bardy. Serkäniň burum şahyndan mäkäm ýapyşyp yerimden galdym. Şu barmanada arka tarapdan bir esker ýanyma geldi. Feýgäni meňde çelip gaýgyrdy. Ol maňa eliňi galgadyp öňe ýöre diýen ekeni. Men sen gepiňe düşünemok. Asla düşünmegim islam ok diýmek üçin oňa tarap öwürdim. Görsem, ol her kimeniň taýagymdan agynyň daýanyp geçer ekeni. Meniň yerimden butnam ojugymy aňan soň, ol tüpeňiniň gözüne oksyrdy-da, göni maňdaýyma senedi. Ol agdyndan gelen paýyş söýler aýdyp maňa adım urýardy. Men onuň çıpar sary gaşynyň düdülip ýazylyşyna, maňdaýynyň gasynjyklaryna, ýygnanyň dirdamjylaryna syn edýärdim. Salymlyk ikimiziň nazarymyz kaklaşdy. Onuň gözleri aýnadan ýataran ýaly. Asıl o gözler ömrüni gırpırlan gözüde meňdemeydi. Ol arasyny kesmän feýümizin dowam edýärdi. Iň soňundan "Period, jigit, period" diýip tüpeňiniň gununy bilen ýeňsemden itdi. Men ýigrenişden we gahardan göwräme zor edip öňe atladım. Egerde kemenleriň meni diýeri galdyryň diýen buýrugy bolmadyk bolsa, sopon taýagynyň agynyň ýeňseden tutup gelýän esker bir mahal maňlaýymdan garsylaşjakdy. Men goşgaltamyň ýatan ýerine baryp zatlarymy ýygnaşdyrdym. Orklaryň goşunmaşdynyň ýanyna tarap eli tüpeňli eskeriň öňüne düşüp öz erkimiň garşysyna gidip ýörep uradym. Ýyzda garyndyr, sürüýüniň daşyny gabap, meniň ýyzym bilen garama kowuradylar. Oruslar ýol boýy ha haladylar. Men olaryň gülküsini de, gürrüňlerini de düşünmeýärdim. Olaryň tüpeňleriniň günüň şöwresini ýalpyllaýan pirleri, kemenleriniň gamsyzy we içime depeniň aýyna goç ädikleri meni ömrümde uçuramadyk ne tanış dünýäme iteneklep alyp barýardy. O dünýä meniň üçin sowukdy, kesekdi we ýigrenjidi. Meniň ädik ökçesinden agynmagym, iň soňky edekler bolmagym gatakmaly. Öňki ýaşan tanış dünýämden barhadaşlaşýanlygym. Onuň aslaýyny durunmazykdy hakdaky pikirler serime gelip geçenni, arkama galgyn tagmy batylýany dönýärdi. Men ömrümde birinji gerek göbek ganym daman galadan uzakdy. Günümi ýaşarmalygyma düşündim. Öňümde näçe giýjäniň, ömrümde görmedik adamlarymyň, kesek ýaly sowuk kesekleriň arasyna geçjekdi belli däldi. Garip satmamdan, onuň törüni put-putlaýyn ýağ sıranyň ışığından alsa, Ahmet Ahunyň lawazly azan sesini eşitmän ne edip günümiň geçjekdigi hiç aklyma tygmaýardy. 6-njy perdäniň owazy. Orslaryň arasynda. Ilki asmanyň öňüni gara bulutlar tutdy. Soňra orslaryň müň topy birden atylan nek daş töweregi sarsyryp gök gürledi. Ýyllaryň şakmatyna atlar ürküp toýnoklar bilen yer galap başladylar.
Älim jahan demarasy pursat ýagtylyp, eýdi sürekem tümlügi gaplandy. Uzak garaşdyrman çağı geldi-de, dünýäni suw tiredip gitdi. Ýagyş udagy çekmedi. Ýagyp agyzyny pürkän gara bulutlar kem-kemden dargaşy ugrady we ýassa şenni göýüň ýüzü açylşdy. Galada ýassa namazynyň azany aýdylar usurlary. Bir ortlaryň çadyr urap, goş ýazdyryny ýerine ýetdik. Hasara düýlen esgerler deýin eginlerini deňläp oturan çadyrlaryň aňyrsy berdi görünmeýärdi. Çadyr üstüne çadyrdy. Gerişleriň üstüne bir näçe top gurlandy. Ortlaryň toplary galadaky bir aýdyşlaryna görä top ýatdy töweşinne, olja alynan iki topumyzyň hiri däldi. Äpet bir zatlardy. Daşyny 5-6 adam aýranyşyp ýördi. Çadyr gurulan meydanlar esgerleriň ädiginden, atlaryň toýnagynyň ýaňa tozup, göýek os şöpden namyşany galmandy. Bu adamlaryň mallaryň örs hakda gaýgysyny etmeýänligi görünüp durdy. Olar aýagynyň astyna göz aýlayan adamlara meňdemeýärdi. İsläň ýerlerine ot ýakyp, isläň ýerlerine gany ugalyp, etçeklerini ýetişip ýören jeminneden her dada garaş bermeli. Olaryň arasynda göýekden nişan ýaly bolup ýörüşimi, büzülgäniň sonoruny, uly sürüýüniň güýde şenini bakyp boljakdygynyň hasabyny çykarýardym. Men gören orf esgerleri ankaryp seredişip galýadylar. Ýylymdan mallary sürüp getirenlerini, olaryň heşelle kakışlaryny bir görsediňiz. Egerde ýüzbaşlarynyň gyýkylygy adamda çykmadyk bolsa, olaryň her bir tokluýuny diýerligine ýutmagy meňdeýärdi. Meni çadyrlaryň orta grupyna eltenlerini, el gamçyly kemenleriň atdan böküp düşenini, onuň daşyny gallap alanlaryny gördüm. Ol başyndaky gaşly papagyny föwüne düşüp ýören birine berdi-de, ýerkime meňde çadyrlaryň birine sümürüp gitdi. Yatar wagty golelaşdy. Emma orslaryň yatma bilen niýeti ýokdy. Bir näçeleri meniň goleýyma geldi. Olardan biri tüpeňiň gunnow bilen arkamdan etdi. Ýöre uradym. Gözümiň gytagyna sürýüme aýradym. Bir näçe ort ony galap alyp gelýärdi. Her çadyryň goleýyny ot ýanýardy. Esgerler oduň başyna aýlanyşyp, aly galmagal turýardylar. Olaryň her ýerlerindäki ýarsy içilip, ýarsy içilmedik çüýşelerini ýokary göterip bokurdoklaryna goýýardylar. Olaryň tüýsü, aly wagardysy maňa ýatdy, sowukdy. Men olaryň älisini ýigrenýärdim. Atasynyň öýüne gelennek çüýşäniň bokurdogyndan ara geçişip, şagal mesligine uruşlaryny, oduň maşynyny böküşip tan edişlerini mırry hikmatlanýardy. Olar ýöňde soňda hesret çekmeli boljakdygyna inanmaýardylar. Goýundur gudularyň ne gözel ýanhyjak ýatyşlaryny depeläp, piçege çykaranlyklary gara ýatlaryna hem däldi. Sebäbi barwar bir ýerler olaryň watanyny däldi. Olar bir ýere adam öldürmäge gelenliklerini anyk bilýärdiler. Top turt pöňleriň, naýdalaryň güýji bilen bilen at şapdyryp geden ýaýlamydy. Ogluk guly bakyp ulalaryň tehramydy. Öldürni bakletmäge gelipdiler. Meni çadyrlaryň iň soň kataryny eltdilerdi. Ýerkümeniň alkymyny, eli ýaragly duran esgere tapşyrdylar. Ödüllerini bir zatlar diýişip gülüşdiler. Garawul Pagsadan galdyrılan kümäniň gapsyny açdy. Men bir girem soň, daşaryny görmegin hyllalla boljakdygyny bilem soň, uzaklardan sürülüp getirilýän mallary ne diýenliklerini görjek boldum. Mallary kümäniň şep tarapyndaky oýa gabadylar. Arman, arkamdan iýinin gunnogyň agusy mallaryň ne hili güne düşenligini, ahyryna şenini görmäge may bermedi. Men tüdünüklep itilmekden kümäniň içine ýykyldım. Garawul şatyrışdyr gapynyň gulpuny aňyrsyndan bekledi. Ýagyrnyň agyrsy bir az kiparlasyny dep gymyllyman ýatdym.
Garanky bilen gözüm öwrene şugrady. Kimdir biriniň elini eginime goýanyny duýup gorkdum. Ýa çekildim. Gapynyň jaýrygyndan gelýän ýagta garşymda bir erkek kişiýiniň duranyny saýgardym. İkimizden bir-birimize çiňirilip bakýadyk. Birden garşymdaky adamyň ýylmanyk güzi ýagtylyp gitdi. Haf ýakyn bilen ol adamyň demi ýüzüme şawap gitdi. Ýaş bagşy. Atyl biten ýallahu. Men geňalym. Allah janlarym. Bennilik ýerde menini men tanayan kim bolup biler? Ol adam ikinji gedek adım gaýtarady. Bilet maňa tanyş depdi. Onuň gaşlary, bakışı maňa gat ýakyn adam ýatlady. Batyrhan. Emma onuň uzun çal sakaly bardy ahyryn. Gala getirilen jehetleriň arasynda Batyrhanyň ýokdugy helki ýyllyrym ýaly beýnimde çakyp gitdi. Bu ol Batyrhan. Her näçe begensemem. Hak hoşsaryma ýeriň üstünde dünýäň diňine däli şulur ýaly ýer kümede tataşanma hamsykdym. Bütün gurem saklap bilmeýän eňsäp Batyrhanyň gujogyna ýykyldım. Batyrhan şo gadym kesülen "Mert bol oglum, mert bol. Mert kişi aglayan näler?" diýdi. Emma bu sezi häzir oýrugymda eşidýändigime ynanýardym. Ol ukuda sesiň gelişi ýaly ulak bir ýerden gelmän gulagymyň alkymyna ýaly. Bu şol ýumşak mulaýym ses. Bir birek berege dyý degişir oturup kän gurrunlaryň başyna agartdyk. Ol sözüm bölmän galadaky bolup geçen wakalar baştan aýak dinledi. Soňra öýüdi başynyň geçenleri aýdyp berdi. Ol gelinilmäge ýola çykan kerweniň üstüne orslaryň soluşyny, ýagy bilen ýüzbeýüz söwüşen galanyň batyrlarynyň edermenligini ýeken ýatlady. Batyrhan hergiz beýleki ýigitleriň jan alyp jan ber şakdy gurrun bererdi. Bu gedegem şeýle boldy. Ýöne obamyzyň ýaş ýigitleriniň şiir kimin ganymy topuluşlaryny gören Batyrhanyň ganatlanyp özüniň ona 20 taý gelenligi, gözleri gök süýşe ýaly ýylpylan ors eskerleriniň galabasynyň läşin serenligini şeksizdi. Urşuşundan galadakylaryň serkerdesini tananlyklary besbellidi. Onu şoň şüýnem öldürmän ýetir alypdyrlar. Gurrun tamamladym diýip hatap eden Batyrhan "Enden mertiýe çyksak" diýip sözüne nokat goýdy. Men onuň näme diýmek bolýanlygyny haýdan-haý anyklamak istedim. "He, o näme ertir? Ertir men aýagyma, elime gannal urup, Skobilowyň ýanyna gitjekler." "Näme? Skobilowyň öýü bir ýerde dälmişmi?" "Ýok. Oň düşlän ýeri hem bir ýerden gaty ulakda ha bolmaly kädiýän." Sözüne diýini gören Batyrhan uludan demin alyp arkadyny ýer kümäň diýwaryna berdi. "Meniň şo generaly bir golöýünden synlasym gelýär. Göreli, türkmen dillerini gany boýamagyň niýet ediniň kimdigini. Görmäw gözümiziň nury sag bolsun, edýär Allah'ım." Güllen mahali, gaharına Batyrhanyň duluklary titreydi. Sakalynyň syrlyny üçinem bolmak mümkin. Onuň ýanaklary çekilip, ýüz gözi hodarlanýardy. Ýüzüne bir näçe ýara ýyldyrmady. Maňly ýygyrt-ýygyrtdy. Nazarynaky gaýy hasrat içinden geçip barýardy. Men ara bewşoňluk düşenini indi nämerre garaşmalygy, orslaryň güýji hakda soradym. O maňa "Şu ýerde görenleň orslaryň par goşuny öýdýärmi?" diýip sora gürezlendi. Soňra da maňa garaşman öýdüňe jogap berdi. "Bu orslaryň öň atary bolmaly. Skobilowyň öýüdi ýene şunçarak goşun bilen ýygyň gelýän urtaberek. Hanaga orslaryň munça jan çekip bilen üstümde sürüşmesi näme?
Olar asla bizde näme gerekki? Orf galany el aljak bolýar. Galanyň gitdigi türkmenniň diýdine şökerlendigini skop elif bilýär. Ondan külli türkmeniň düzi sehrasy özününki. Daşardan serhoş orf eskerleriniň aýdym aýdýan, şadýan degişmedeştilýärdi. Gapynyň agaçlarynyň aşyndan daş dögerek gowgörnýärdi. Belentde ýakylan oduň ýalkymy pesler ýagtylýardy. Onuň daşyna bir näçe orf bir çiýişik eskeriň daşyna üýüşip aşak ökerek ýokýardy. Ol çiýişik orf bolsa, garmonyň gapdalynyň don kazaklarynyň aýdymyna gygyrmaga başlady. 7-nji perdäniň owazy. Gijeki çoluş. Soňlar adynahan şeýle ýatlardy. Senin galanyň daşyna dogurlary çykaranyňdan habarladyk. Agşam namazyny mesjide üýşen adamlar sen bir belaň üstünden baranlygyň kararyna geldiler. Nurberdihan 20 atlynyň başyny jemläp galanyň daş töweregine owalardan habar tutmak teklip etdi. Biz tiz atlandyk. Galanyň daşyndaky öýre meýdanlary ädim sökdük. Ahyry ýigitleň biri sen ýerde serlip ýatan köpegiň bilen goýunyň läşiniň üstüne bardylar. Biraz aňyrrakda çopon taýygyny tapdyk. Itiňem goýunyň at bölünliklerini bildik. Eskerleriň atlaryň ýydyny çaldyk. Olaryň gidäjek urun sakladyk. Ýagyşyň ýyllary ýugun ýerine çenni eglenmän geldik. Aýgara orslaryň ornaşan oýuny tapýançak ýar gizen agdy. Görsek garawullardan garan uklapdyr. Ýani düşman ordusyny golelaşmadan öň atlanmadan aýak sesini eşitilmedi ýaly etmegimiz gerekdi. Biz atlarymyzdan düşdükde eýerleriň aşagyna keçäni gatlap olaryň toýnugyny berkdandyk. Enne atlarymyza münüp yatan düşmanyň edil gulugynyň alkymyndan çapdyryp geçdigim düşmanyň duýjak many ýokdy. Bir şey dip düşman leşgeriniň yerleşen ýerine bakabardyk. Orf goşunlarynyň düşlän oý ukuynyň köýüne gark bolupdy. Gapa ýaplanyp hor çekip ýatan garawulyň horullusy gijäniň dymdyrslygyny böwsüp gelip bir gow eşdilýärdi. Tan edip oglok guýaly böküşün. Täze öllülen tokluýanyň etinden çiýişdik bişirip göwün tolpusyndan çykan eskerleriň gulugynyň aşagyna top atylsady, turjuga meňdemeýärdi. Batyrhan ýerkümeň diwaryň arkasyny berip oturşyny salawat duwaryny okuýardy, tesbih anyýardy. Ýön galadyn başga ýerde ýatyp görmän soň meňem gözüme uýk gelmeýärdi. Ýere guran seliniň sapary düşölünni. Men ellemmi ýassyk edinip arkandyna gyşardym. Daşardaky garawulyň horlamasynyň bir fiýhli gaýtaranmasyna kirpiklerim gaýryşyp gidýärdi. Bir salamdan daşardan dil şygyrdy eşdildi. Gaýdy bilen bir agyrdat ýere çökenýär boldy. Kim wagt geçen soň bir saklayan garawulyň hor çekmedi ketildi. Hor çekip ýatan garawulyň birden oýunmasy bolup biljekdi demeýärdi. Men ýuwuşlyk bilen ýatan ýerimden turdum-da gapyň ışyndan daşaryny synlamaga durdum. Aýyň ýagtyna bir gara görünýärdi. Ol seri tapylyk bilen töweregini garanjaklaýardy. Öldürün garawulynyň meýdi ayagynyň aşagyna serilip ýatyrdy. Batyrhanym üstüni basdyryň aradylarynyň aşagynyň çykyp gapa geldi. Aşlardan daşyny teretdi. Duruşy bilen gulagy ýuguruldy. Daşardak adam inni bire arkasyny ögrüp durdy. Onu tanamak mümkin näli. Kim bolandy? Onuň garawul öldürýäni iki uşlady. Gapa düşýän kölge soň sapar hereketlenende Batyrhan hey diýip asyrynlyk bilen onu çağırmaga durdy.
Ol Gara Batyrhanyň sesini eşitmädine çalt aşağı oturdu-da, sesin nereden gelýän anyklajak bolup diňşirgemäge durdy. Batyrhan "Hey, hey" diýip ýene gaýtarady. Kölege ýuwuşlyk gülen dikeldi-de, töwrüni garanjaklap, asla batyp, biri tarap ulalyp gaýtdy. Tutuş işiň öňüni tutdy. Meniň seýrediýän zaýrygymdan innidin onuň elindäki aýylgynç gamasy bilen eginindäki gyrmyzy onuň çeti görünýärdi. Onuň birinkilerden birdigine inne şüphelenmeýärdik. Ol gapyny açjak bolup, gulpuny sarazy çakyrdatdy. Soň ýygyna gitdi-de, öldürün garawulunyň jetedini termeşdirmäge durdy. Soň gidişi ýaly ýygyna gelip gulpa degdi. Bir gedek gulpa tokulan asaryň togurany teti geldi. Gapasyldy. Gapyny asanyň adyna hanlygyny bada tanadyk. Bizi görüp ol begenjini usajak bolýardy. Biziň begenjimiz onkudan pesdeldi. Daşyny çykanmadan adyna han ýygyma düşüberiň diýip öňümizden ylgaşlap gerişden aşmaga başlady. Ýokardyrmaşyp barşymyza goýunlarym ýadyma düşdi. Adyna hanyň ýygynyň doğrudan ýetip sürýemen hem bolar. Meniň goýunlarym garly diýdim. Ol biraga goýunlaryňy gaýgetme. Häzir ýöz janymdy utaraly. Oglanlar bir arazyn taparlar. Goýunlary munna goýmadlar diýip gerişden açdy. Üsöýlerden soň bara köşeştemem goýunlarymyň aladafy aňymdan çykan okdy. Oglanlar sürýeni bildirmän alyp çykyp berdimmika. Goçmyň boýnuny jaňa bar ahyryn. Onuň tetine duşmanyň ähli leşkeri oýunar. Gerişden aşan ýerimizde galan ýigitleriniň bir näçesi atlaryň başyny tutup taýýar duran ekenler. Biri görünlerinden garaşyp duranlar yerli yerden atlanırlar. Adyna hanım gelişine atyna böküp minni. Batyrhan ikimizem bir atyň üstüne jaýlaşdyk. Topormuz bilen gala tarap gamsa basdyk. Toýnoklaryny keçe geýdiren atlar biri ýagdan gyl sogurlanýar edip, göz açyp salymda düz meýdana alyp çykdylar. Men şonun noň türkmenleriň atyň eýeriniň aşagyna näme üçin keçat ýanlyklarynyň syryna düşünip galdym. 8-nji perdäniň owazy. Biz birleşmeliriz. Batyrhanyň gelmegi bilen gala ýangadan janlandy. Owa içine öňkü asudalyk, iýine ganalyk aralaşdy. Akşamlaryny meýdançada kogulaşyp oýnap uğran şagalaryň şadiýan tesleri ýene-de gelip başlady. Galadaky meýdança bir näçe sagat mundan öň işin taşlap gelen adamlardan doludy. Olaryň gürrüňleri bir nokodyň daşyna aýranýardy. Olam Batyrhanyň jemagaty näme üçin şagyryny gakynlady. Ol ýer bilen golaýdaky owalrady. Gala ýygynyň mollep çapyr uradypdyr. Birden turun yelim tutuş türkmen tekrasyny başly barat. Bir-biriniň üňürükde ýürüp ýörün bulutlary galaň dik üstüne toplanmaga durdy. Haýdy men ýegininden harlasyna atan atlylar jemlenişdiler. Başlara çümüre giyen gara köri telpekleri, gar ýar aklary, kümür ýar garalary garym gatym boldy. Bir gürmege tüpeňini atynyň eýeriniň üstüne kesatyp gelýän başy ak telleri Ağahan başton gedýärdi. Onuň at üstünde oturuşy gahrman sypatdy. Ýüzi daşyndan hyýrsyz ýaly görünse-de, ol akylly paýkasly, batyrgylyk bilen Jelagaýlar öýüni aldyrypdy. Lamakynyň leşkerleri sürünüp gelenne, mertlerçe olara garşy duranlaryň birem Ağahanyny. Ol öňekörler bilen galanyň içine girenden tä meýdança gelýänçe hemmeleriň nazarynady. Köpleriň daşdanam bolsa, baş atyp Ağahan bilen salamlaşyp bilse armany ýokdy. Märekäniň gürelýän ýerine ýetenlerine bolsa, halaýyk iki ýan terpelip oňa ýol berýärdi. Mescidiň deňine ýetenlerine Hut Nurberdi hanyň öýü Ağahanyň öňünden çykyp, ýaş ýigitleri onuň nökerleriniň atyny tutun diýip buyruk berdi. Ağahanyň gelmegi bilen mescidiň töwereginiň hereketi hatam artdy. Emni ýesahy gelmeliler gelipdi diýsen boljakdy. Günmatardan Atabay ýomutlaryň serdary
Hazynalar hanam uzak ýoldan gelip ýetişipdi. Munşa adamyň gala ýygnanyny hädreçeni gören ýokdy. Men bir çetrakda durdum. Öňümde 2 tane piyady öz arasynda bir jedeli çölüp bilmän kösenýärdiler. Ýaşky çyragynyň kellesinde ak gaýma takyýaty bardy. Beýleksiniň eginde bolsa agar şäkmen atanypdy. Ay, sen aýdýanyň näme ho? Ortlar haçan ileri kowalar alypdyr. Sana piriň gulagyny erkilip galan aga diýerler. Dünýäni suw tiralsa sen habaryň bolmaz. Kel tagan, musmuslap durmada näme diýjek bolsaň diýdiň howdin. Sen näme? Dogurdanam olaň gelenden bir habarmy? Habarly bolsam senden sorajakmyň how. Sene tüs içimi ýakdyň ay. Ol bir sammysyň mesele oýun how şol hele ýürüňiň diýen. Ondan olaň bir bu saparky generaly kimmiş? Mene şu äteňiň adyny bilmedim aýt. Ýene de lamakin ýaly bolmasa. Gaptarlan 3-nji biri gurrun oşuldy. Mesapar eýdiniň nöker türkäp gelen başgamyş. Molla Muhammeda Skobilli ýagyny. Ha? Öde bir enesi ýalamadyk öňk soňky sen nämiş? Elinden gelse asman çekip aşak gaçyrjakmyş o pelaket. Bey be. Awo, ol bir adam spatynlaky şeytanyň hut ödümüş. Entek söwüşe başlamanka. Yedi bersin görýärmi? O gany ojak. Türkmenleriň tohumny tüketmän ýylyma gaýtman ýamış. Wah, şey diýen dilini ýeňreden çekäýmer ölü. Allah'ın öýe saklasın. Başa gelenini göz görer. Bular beýdip garşy ýygyn gurajak bolsa-da gara kelleden geçäýmer bol. Ay, ýogsa da olaň maksady näme? Asyl olaň göwüş galaň içinde gömürün ýarlygy. Maksady besbelli. Olur sen yerin gerek. Vah, yeri ödümü veren ekenikti. 2 tane otur geçi bilen düýe iýen ketekden başga da şolong diýişine degmez. Şeýle dämi? Takalnaş. Kel tagan. Ödüňi beýle gu kelle. Öýüňem ýanky aýdyşyň ýaly garyp görkezek bolma. Üýüşip ýatan gyzyl kümüşlerini nire gidilecek bolýan? Sen mal ýatagynda humly küýdeleriň gömlerini anyk bilmese, sarıjy gorsam her bitini şänik gäledip ýurda aşyp gelesi ýok. Olaň pikiri ýekeden galaň däl. Olar tutuş türkmen ýerini öýüni baknyçyk bolýar. Näme ho? Olaň öz tüneginde ýeri gyzyl kümüşi almışmy? Ya malını öğür fıgıtmışmı? Olarda öğür näme işläpdir o kel tagan? Allah eşeği yaratsa da onu şah veremän rahry. Molla Muhammed olaň ýügürdüne köp gatnan, ana şo orsklar tomsuny da postuny ýedýär. Şo enesi ýaramadyklaň bir kassa bar şu ýerde. Bolmasa beýdip sürlenişip bermezdi. Ya kel tagan. İkimiri warryrak görýäm käler. Meydançanyň beýlik çetinine märeke hügur gurap, ellerini sarpyp bir tomoşa fin kılýardylar. Ortada 2 tane ýaş ýigdekçe güýçlerini synap görýärdi. Görüň ha, bakyň ha. Bir işin tükedenleri. Daşyny ak takkallar üýşeni olaň gara ýadyna da del. Näme, düýnüň unuky ýaz, olaň eýem ýadynyň çykaýdymyka? Ya, senemay kel tagan. Ya şoglanlara bir agaryň ýetirmesene. Mudam başyň aşağı kalyp gelip bolmady ho. Olaň mahal bir ýerde durasy gelýänler. Soňky edek giýjek şolşa çykanlar şoglanlar dämi? Sen Batyrhany ýeşillikden boşadanlary diýäňmi? Hawa. Wah, olama şeýle. Ýigit kimleri ýokdur, ýöne her zadyň oýunyň ömsüniň öz ýeri ýagyşy.
Aýna adam pakyryňky bir gün ağlap, bir gün gülüp, şeýdip ağlasaly ýüp işilip ýören ýarlardy. Herne Allah Batyrhanyň ömrüni uda gide görsün. Wagt şonu aýtsan. Gala gelişigine geläýdi. Ýogsa Batyrhanyň ýokdugyna galaň içi gumgukluk gawarsany meňde berdi. Ýaşuly töwerekdäki bolýan zatlary gozuluk, geçirimlik paýgasynyň eleginden geçirip, göreşýänler tarapy nazaryny aýrady-da. Allah o ýigitleň ömrüni udagynyň ede görsün herne. Goý göreşdinler, tutuşdunlar. Ýogsa da olaň iki ýemediýaly gıýbat etmejegi belli ahary. Allah'ın ortadan gorajagym ýene şolardyr diýip, uludan demin alyp sözüni tamamlady. Meydan şan gulaýyndaky öýleriň biriniň ağlymjyraýan şaganyň sesi gelýärdi. Köşeşdirjek bolup, palta daşa degen enefi ahyrçydan "Goýun sesini, yat, ýapysyňy, ýogsa da ortalar çagyraryn." Duranlar bir sözleri, güljeklerini, gaharynjaklaryny bilmediler. Olardan biri başyny ýaýkap, "Wah, şa ortaň adysyn. Görüňe, başymda ne günler sally." Şu arykda da mescidiň agaç kapysy jygylap açyldy. Aňyrdan ýuwaşça ardynjyrap Batyrhan çykdy. Hemmeriniň nazary oňa gönükdi. Batyrhanyň aýdy süre Agahan göründi. Ondan soň golaýdan we alysdan maslahaty bilen tire başlar ýeke-ýekeden daşar çykdylar. Mescidiň daşky ütünde golaý duran Batyrhan ähli kişini bir ýere jemlenmäge çagyrdy. Gana adamlar golaýrak süýşiň wakaly. Innik maslahaty bilen adamlaryň gowry ýatdy. Öňe süýşip hemmesi bir gulagy öwürlüp Batyrhanyň diýjek sözlerini howada garba bolmagy taýýar boldular. Batyrhan köpçülüge howsar ýaly seredip demindirsedi de sede başlady. Näme diýiljek bolup üýçülenligini düşündirmeň hajaty ýokmu kadiýan? Ors generaly Skobel goşuny bilen galaň alkymyna ýaragyny gedip ýatyr. Men saklaýyşyma görä Orslun goşuny 80.000 magýa. Olaň 50'den gowrak topy, 11 tanym pulemyoty bar. Batyrhanyň anyk gürrüňe geçmegi, Ors goşunlarynyň ýaragynyň sanynyň agdyrylmagy märekäniň üýşenmesini artdyrdy. Kimdir bir saklanyp bilmän, Allahyň özi gowrak görsün. Päli azgyn kapyrdan neydi? Onuň sesini üstüne basyp Batyrhana ýüzlenýän biriniň soragy eşdildi. Batyrhan, Orslun näme maksady bar? Batyrhan jogap ederek az ýylgyryp oňaýdy. Oňa şen Agahan Batyrhanyň deňine süýşip sora berýän öýdüni. Maksady belli olan. Göýekdepeden başga ýerde Orsun basyran ýeri ýok. Lamakiniň ýeňilmesine ortsda bilen ok. Olar Allahyň bilen tarapmazdygyna inanmaýarlar. Olar ağırlanma geldiler. Agahan, senin öz sözün ayday diyen ähňde Batyrhana garady. Batyrhan ýerkümede diýwary arkadan beri oturýarka, serinin geçirip oturan pikirlerini ýeke-ýekeden daşyna çykaryp, ýygnanlara ýetirmäge başlady. Adamlar, Orslar biziň erkany ýaşaýşymyzy elimizden almagy gelipdir. Olar kesarkazyň düzüne eýçilik etmek niýetinde. Soňam näme? Oňarsalar lamakynyň aryny ýerine salmak. Türkmeniň erkek göbeklisiniň köküni gezip, adyny ýitirmek maksatdylary. Indi şunukly mesele. Märekäniň üstünden gaýnaw suw guýlany döndü. Hiç kimden ses seda hatda ardynjyramaga da hetde denem tapdyrmaýady. Agahan ýene de sözüne oturandy. Halaýyk. Ýene de bir zady belläň. Ors goşunlary satdan çekişlere çenni harbi tälim meýdanyny döretmek isleýär. Özüni mäkem durdum eden soň, owabydyna owany, galaýydyna galany batyp almakçy. Baran yerlerine erkek göbek goýman gyrya, çapya. Skobeliyem, goşunny baran ýeriňiň malyny çapyň.
harman otlan dip buyurupdur. Musulman süýdüni emmedi kapırlarda kiça ula erehim şepagat bolur mu yolsa? Ağahan tüýdüni dini görüp, duruşu bilen gulagy öwrün adamlaryň fegaýdaryna garaşdy. Emma yerden teda çykýady. Adamlar göri laljym. Olaryň ýüzüni gaýyg ala dörtüpdi. Ağanyň sözüniň dowamyna garaşýardylar. Olu da garaşdyrmady. Özüňiz bilýändiňiz. Biziň gowlarymyz bir-birini uzakda ýerleşýär. Goňşy obada näme bolýan bilemdik. Bilsegem bir ay geçen soň bilýäs. Ýarag ýagdaýymyzam ýaby her obadan çyksa 10 hyrlydan 20 jewher gylyçdan köp ýarag çykmaz. Adam tanymyz da az. Aly meýdana çykyp garşylary güýjümiz ýok. Ondan biziň öýlerimizi galanyň içiniň diňlerini diwarlaryna penalan ýaly penalanjak gumanyňam ýok. Ondan nädip ortlara garşy durmaly? Eriň aýaty ýaly düzümizde gizlenir gaçara pena ýok. Dört tarapyň alaň açyklyk. Şu ýerde ağan tellesiniň bir uju bilen maňlaýyny derini tyýrly. Özüni kimse dürsep. Men öňüm kän aýtdym. Ýene daýdyan. Gelecekde de aýtmagy ýaltanman. Biziň orsun garşysyna goýup biljek iň uly ýaragymyz biziň agdy berdigimiz. Bir häzir diňe tireleriň, owalaryň, galalyň birleşmegi, bir adama öwürmegi halat eder. Meniň bar aýtjagym aşular. Geplejeňe ruhat dur adamlar. Ağan ähli meselelerini çöpde onyal edipdi. Yomutlaryň Atabay taýpasynyň serdary Hozanadar han orta çykdy. O şeýle diýdi. Siz gowurdaky adamlar hiç taýt etmän, ellerini gowşuryp oturundy etmän. Ýok beýle del. Lamakiniň goşunlary çolanydy. Häzirem ýaş ýigitler gizilerini edil yıldırım çakan ýaly ortalyň üstüne çodýarlar. Siziň hemmäňiz ondan habarlysyňyz. Arman bu çoluşlaryň peýdasy az. Ortalyň sany bola çenden çakdan köp. 20 atly, 30 atly bile ýagy gaýtarjak manyň ýok. Dinleýänleriň içinden kimdir biri onuň sözüni berdi. Hudaý nazar han, bu atlary bilen bilýär. O bolan üstüne awanyň hopum bilýär. Ýöne çykalga hany. Başga biri onuň sözüniň üstüne ýetirdi. Düşünmez ýar gurrun ýok. Skobel elinden gelse sehrany ýerecek. Biziň barymyzy gyrjak. Hany görelýän kim gyrýar. Lamakin gelip gönenip gitdi. Müňem düşşökgün şodurda. Merakeden ýene de birini kes çykdy. Gepi süýündirmäliň da how. Ýagy ýokka döşüň gaşartmakdan aňsady ýok. Ýankyň aýdyşy ýaly. Näme etmelini şonu aýdalyň. Batyr han bir ýygnandyry uzak wagtlap seredip durdy da hemmeleri eşitdiler ýaly gatydan teslenip gürledi. Ýaňy Ağahan aýtdy, näme etmeligini. Menem onuň aýdanlaryny gaýtylýan. Biriň hemmämiz bir adam ýaly jewitleşmeli. Bir-birimize arka diýrep, orsun garşysyna çykmaly. Ket hudalarym şu pikir berdiler. Ol şeýle diýdi. Ýöl arkasynda duran ak sakkallara gözüni aýlady. Soň sözüni dowam etdi. Enne aýdyljak söz aýdyldy. Ýaşullar üýüşip Ağahanyň aýdanlaryny golladylar. Biri birleşdirjek güýç hemmämiziň şu galanyň içine göçüp gelmegimizdir. Galanyň içi giň, hemmämizde yer tapylar. Siz muňa razymy? Şunu aýdanlar garaşýas. Dem sarym halaýyk doňup galdy. Olar bir-birlerine geň alyp keredişdiler. Soňra kim-kimden adamlaryň ýüzlerini şatlyk alamatlary uçunakla urdy. Dogry aýdýaňyz. Onu soramaň hajatam ýok. Biziň öýümiz olaň öýü. Dogry da häzir öýleriň aýyrlygynyň tapagy barmy? Menne artykmas 2 tane gary bar. Kim gelse gelip ýaşa bersin. Batyr han gulagynyň eşitýän gürrüňlerinden arazy ähinde eller asmana götürdi. Allah'ım,
Edenine köp müň şükür. Soňam ýygnan adamlara ýüzlenip şeýlediydi. Adamlar, sizden tamada şeýledi. Men biziň hemmämiziň gaýgymyzyňam, şatlygymyzyňam birdigine anýadym. Bir ýere jemlentek. Allah da işimizi uğurnedir. Toyum yatam bile tuturs. Jewisligiň güýjüni aňan adamlaryň göwnüniň galkanyny duýdurýardy. Batyr hanyň şadiýan nazary merekäniň içinden Ahmet Ahuny gözläp tapdy. Elleri bilen işaret edip mescidiň tütününe arkadan dirä oturdy. Ellerini döşüniň degine getirdi. Daşyň naklaryň hemme aşağı oturdy. Ahmet Ahunyň lawazly owazy ýanglanyp ulandan merekäniň gowry ýatyp tymdyrsyk arlaşdy. Ahun her bir musulman üçin mukaddes Kur'anyň ayet okudy. Ey imanlılar! Onun çatıcı yüpünden mehkem yapışın ve hergiz ýa-da bölünüşmeň. Kur'anyň 3-nji süresiň 103-nji aýaty. Ahmet Ahunyň soň Batyrhan dua okudy. Biziň hemmämiz ämin dip gol göterdik. Adamlar dargap başladylar. Mehmanlar soň maşgalaty bilen dolanyp gelmek üçin atlanyp galanyň dirgözünden çykyp gitdiler. Garaşdan öwsýän şemal güýçlendi. Galanyň ýok orduna üýşen bulutlaryň toppawyny çarýany dargadyp başlady. Galanyň ilaty hem öýle-öýlerini dagaşdyrar. Her kim göçüp geljek maşgalary garşy almaga taýýarlanýardy. Meýdança boşap galdy. Meniň hiç ýere gidesim gelmeýärdi. Goly ýowadak adamlar gelip başlaýança şu ýerde Agy hanyň, Batyr hanyň buýsanyşly gürlän, halky buýsanan ýerlerini garaşmagy niýet edinýärdim. Ahmet Ahunyň lawazly okan aýatlary galanyň daşyndaky sehrarlyklarda ýaň salýardy. Bir salym men şeýle gardy etdim. Käşke ortlar yaragy, esbapy golaja gelip Ahmet Ahunyň owadan lawaz bilen azan aýdyşyny oturup dinletediler. 9-njy perdäniň owazy. Ýene-de toy. Şoň asmanyň ýüzüniň nähili renkli asal ýadyma düşenok. Ýöne gök dälligi bilen açyk bilýän. Eger de asman şoň gök öwsýän bolsady, onu suw deňiz hakydamda galardy. Asmanyň ýüzi garada däl, hatda gyzylym mämişem däl. Enne şoň ýadyma düşürjek bolsam, asman renksiz bir görnüşdi, gödüňme gelýär. Dogurdunum, asmanyň ýüzi renksizdi. Maňa bu zatlary başgalara ynandyrmagam kyn. Asla mümkinim däl. Heýde göwüň ýüzi renksiz bolup bilermi? Men göli renksiz asmany gördüm. Hiç bolmanyny gördüm käýdýän. Çünki şo pursatda men bir-renk asmanyň, boýagysyz dünýäniň hem edil, renkli dünýä ýaly ýadyňda hemişerik galýanlygyna göz ýetirdim. Dogurdunum. Bir renksizlik adamyň aňyna baş bermeýän duýgularyň, dem alyşynyň, gussa batyşynyň, göz ýaş döküşiniň renkiniň ýokdugy hem öz boluşly bir renk eken. Bäbejiň sesi ýanglanyp gitdi. Bir näçe bäbegiň ağlaýan sesi eşdiren bolmagam ahmal. Özüm bir ses alyp ýerden gelýärdi. Sagat sesiniň bugün düzlüğün ýeresinden gelýäni maňa nämelimdi. Men müň gatly zehinimiň bu gatynyň aşagyna baslyp ýatan jogaby agtarýardym. Näme olar ağlaýa? Aşykdanmy? Ýa-da näzik tenine ýa-da ýüregine sanjyljak agyrdanmy? Näme üçin olaryň dili ýüregine sanjylýan agyryny aýdardan ejizke? Men olaryň gözlerini gorky görýän. Gorky? Olar nämeden gorky?
Kimden? Yok, olar orsdan gorkanok. Gaýta garşyndaky orslara ýigren şemde hayırsızlyk bilen garaya. Bir gün gelir. Ine şonu öz atalar bilen ýegin deňläp, duşmanyň garşysyna garpyşyga girmänligine arman çekerler. Men açyk bilýän, wagt geçer. Olar şo kıyın pursatda bäbek bolup ağlap ýatmaly bolan nuklaryny, ullara kömek edip bilmänliklerini ökünüp, aňartdan çykyp bilmezler. Atalaryň, agalaryň ýüreginden duşman güllesi parran geçip gidenni, ýagynyň öňünde bolmanyny, ýene-de bir asalym yıkılman saklanır ýaly buýsunyş taýagyna öwürilmänliklerini ömür boýu agdarlar. Belkem wagtyň geçmegi bilen ojaga bäbejiklerim. Men ýaly öz atalarynyň ýüz keşbini undurlar. Her näse zan etseler-de, olaryň kimdigine göz ýetirmek üçin şehitleriň merdana sypatyny hakykatyna getirip bilmezler. Sırlayan sağıcıkların haygan yüzlerini men orf kemenlerini, onun renkli pavonunu, onnaki erenine der bastırıp, gözünü yaşardayan, fimağı meňdiýän ýylladyny görýärin. Güne ýalpylayan ädigi, aynasy öňe zomap duran äýnigi bilen ol kemenler garga meňdiýär. Onuň aňarsyny bolsa, çölläki masly gonyp usup ýören dazdarkeller hatar urap oturulmasaly. Olar çommalyşyp bir-birine boyuny deňläp otururlar. We kimdir biriniň barmagyny gallyryp, maslyga tarap şoduň diýip buyruk berene garaşýarlar. Men gözüm açdym. Maňlaýym derläp gidipdir. Men yerimden turdum, gödaşar çykdym. Goňuştamda sağazyk aglaýady. Onuň sesi şeýle bir darin öli. Göňüme biri men ýüregime neşter tokýan ýaly. Serime gelip geçýän gorkunç oýlardan ýaňa men başyma ýalanýady. Ýakymsa duýgular dörelýärdi. Bir perişan düşden açılmak üçin daşma garanjakladym. Gala täze bir keşpe giren ýaly. Goloy goltumdak owalar eýýän bire göçüp gelipdi. Täzelikde dikilen öýleriň bir-birine degişip oturuşy zanzarly halkany ýadyna salýady. Bir zanzary bu halkany böwüsip biljek güç ýokdur diýdirýärdi. Hemme ýerde şatlyk höküm sürýärdi. Adamlaryň ýüzi begenişli ýylgyrmadan nurlanýardy. Başlaryna gyzyl güllü ýel ýyrtan ýaglyk olanan aýallaryň öý arasynda hereketi togtamaýardy. Goňşy-goňşyna kömek etjek bolup o direkdi. Men tamdarda täze bişirilen çöregiň ýysyna merur bolupdum. Gyzylan tamdarlaryň başyna aýallar ýüşýärdiler. Hem çörek bişirýärdiler, hem özara öý içeriň aladasynyň gurrun edýärdiler. Gopudyň hemde leýle kakýan gyzlaryň sesi gelýärdi. Ese boýa galan çağalar agaçdan at ýasanyp öýleriň arasyna iki ýana çapyşýardylar. Bir şahatlyk şagalan ýöne ýerdärdi. Bugün Batyr hanyň ogly Adyna hanyň toýudy. Bugünkü gelin aljagyny üstü kezebeli heçtek maýany uratmagy howly bolmaýardy. Gelin alynjak obanyň öýü galanyň içine göçüp gelipdi. Toy tutýan Batyr han bilen gudurlaryň arasynda 3-4 sany öý bardy. Öýleriň sepgidi galdyrylgydy. Galanyň üstü aşyry köwsarlap gelýän şäher şemali çigra uran güýz howasynyň hoşro ýetini getirýärdi. 10-njy perdäniň owazy. Gün ýaşyp barýaka. Hemişe-de şeýle. Haçanna adamlar bir maşgala öwürlüp ýaşaýaka. Bir saçagyň daşyna üýüşüp tagamyýaka. Aýlar günleri şeýle bir salt aýlanýar bolu. Bir 9 aýyň nädip duşumyzdan geçeninem duýmany artdyr. 9 aýdan soňam bir näçe gün geçdi. Egerde bu günleri ýygnap terediň okuralaryna salsadyň da çekip görseň,
Azı hemde gaýgyly günleriň şatlykly, süýjü günlerden agyr geljekdi koşturdy. Şo döwürde sehrada wehim hawatyr höküm sürdi, galanyň içi paragatlyktı. Adamlar gara günlerden başa gaýdylar. Orslaryň bolsa öňküleri ýar galanyň daşynda düşlän oýlaryndan başga ýere göçmän oturuşlarydy. Ýöne aram gize ulova çolulypdyr. Bu taranypdyr. Kerweniň ýükü urulupdyr, gürünler çykýardy. Şol gün ýerden gala siýig düşüpdi. Gün naýda boý galsa-da şöhreti galaň içine düşenokdy. Men mallar sürüp barşyma Batyr hanyň öýüniň deňine ýetemdi. Adamlaryň giyirip çykmasynyň artanlygyny aňdym. Öýe giren aýallar begenişip, ýüzgözlerini güldürüp çykýardylar. Şu ýerde öten akşam waka ýadyma düşdi. Men aýal maşgalanyň agy sesini eşitip uykudan oýanamdy. Ýary gijler agypdy. Bites Batyr hanyň öý tarapyndan gelýärdi. Öten akşam olara galanyň ähli köpü gören garra ýarlary ýygnanypdy. Meniň şakyma agy sesi daňdana çekipdi. Häzir öli öýden agy sesi eşitilmeýärdi. Aýallaryň gijeki howtalasy ýokdy. Men hemmesine düşünüp galdym. Aýallaryň ýüzünde şatlyk alamatlary bäbejigiň dünýä ýygyny nýnaňladyýardy. Uçkyrykly asmandaky sansız ýyldyzlaryň içinde täze bir ýerinde onuň habar berýärdi. Ýangy dünýä ýygynyň şaga 9 ay 9 günüň garaşmasyndan soň Adyna hanyň depesini göge ýetiripdi. Batyr hany ilkinji agtyk görmek bagytyna mesler edip, ony atalyk mertebesine ýetiripdi. Nurberdi hanyň aýaly ýylgyryp Batyr hanyň öýünden çykdy. Onuň süňk başy gögresiniň ýerdigine garamazdan edil bahar aýlary uçup gelen keberek ýary howada gaýyp ýörene meňzeýärdi. Ýogsa mulmanna käbir dili uzunlar. Hanymyzyň aýaly 20 putdanam agyr diýip gülüşýärdiler. Iki waka ylgaşlaýan aýallar öz begenjini beýleklerden paýlaşyp gelýärdi. Bagytly günden bir näçe gün ozulum. Nurberdi hanyň aýaly netip bolsa Batyr hanyň ogly wagty bolar diýip goňşgulumlary begendirýärdi. Hasan men onuň bilen petepet gelemde saklanyp bilmän genije. Nira howlugaňyz Batyr hanyň agty ogulmy gyz. Ol maňa tarap şiňerlip seretdi-de, uly gowrusny dem alyp, "Hey gara bolly seni. Hey şu wagtda seni gelnejeňiziň şakanyň iki çykanyny gören barmydyr, he? Ýogsa da ogul." Ondan nira var ýaňyz gelneje. Wah dünýäm, Ahmet ahunyň kabarýan. Bäbiň gulagyny ilki azan sesini eşitdirmesek bolmaz ahyry. Soňra Batyr han tapmary. Onuň boşlugy nämerjigini görürs. Anha ogul görseň gelnejeň asyl ýetişer ýalylar. Näme Batyr han ogul atynyň bolandan bir habarmy? On habary ýok. Dan oğlu öýden çykysy. Ertir namazynyň soň öýüne dolan röýtdik. Emma henidem gara berenok. Gelneje soň sözlerini madaly alan açymsyň aýdyp barýardy. Menem mallary koýup öz uğruma gitdim. Mallaryň sürlenişip galanyň derwegen tarap gidesi gelýärdi. Meniň göle häzir ähli güýmenjämi, dogurlary bir ýana taşlap galanyň içine ılgap aýram çykatym gelýärdi. Hemmelerden öňürdip Batyr hana agtygynyň bolanlygyny buğuşlatym gelýärdi. Hyýalymda karduglamy jemlep galanyň beýik diwarlaryň üstünden uçup çykaýjak boldum. Meniň ilki nazaryma ýerendat garawullaryň gara köl telpekleri boldy. Men olary syýgyrdym. Soňra elim bulap, "Gorawçy, Allah sana medet bersin." Men täze tutunan köpüğümüm guyruğunu buluylap garawullar tarap yürümeye başladı. Dingdäk garawul bizi gördü ve elini kaldırdı. Merdim sesi bilen "Taňry ýalkasyn" diýip jogap gaýtardy. Soňra maňa hüşgär bolmagyny tapşyrdy.
Galadan daşına çıkacak bolsaň, oruslarda näge bol? Seret, birden geçen ýyl keňýaly goýunlaryň elinden aldyraýma. Menim maslahatyňa sag bol diýip jogap berdim. Jopun taýagymy egilime atyp, mallara haýkyryp, derwede tarap ýola düşdüm. Ala köpek bir eýlek, bir beýlek lonkullap, ýyda galýan ýa-da gara şekilýän goýunlary gözünden typdyrmaýardy. Mescidiň deňetine ýetemdi. Onun ýeşigine üýşüp duran aksakallar gördüm. Olaryň arasynda Batyr hanyň tanyş pelwan spot keşfi göze ilmeýärdi. Mescide has goly baramdy. Algap işine nazar aýlap gaýtdym. O ýerde hem Batyr han görünmeýärdi. Kıblasyn bak oturan gozalar köpdü. Olar ellerine tesbihin sanap, bir sihri Allah'ın adyny gaýtalaýardylar. Men mescidiň ala garanky böwrüne seretdim. Yine 2 günnün Gurban bayram başlanýardy. Men hyýalymda bayram namazyna biri ýygnanjak merekani gözüňe getirmäge çalışdym. Bu tapar adamlar meydan şan doldurur. Galanyň içine gösüp gelenleriň hemmeti bir ýere ýygnansa, mescidiň içiniň darly geçjegi görünip durdy. Şo gün tüýs iňatsaň ýere düşmez ýenler bolar. Mescidiň daşyndan maňa garaşyp halis bolan itiň öýkeli sereşdirdi. Men ukudan aşyrynyk maldan aýdynlyk alydym. Derwede ýakynla beremde, gaýraky garawul diňine kim marka diýip garanjakladym. Gorugda duranyň kimdigini daşdan bilmek kynny. O duran elini köle edip galanyň daşyna ýetwan bolýardy. Birdenem onuň egininden aslylygy harlasynyň ýokdugy meniň ünsem çekdi. Bugün bolmasa ol Batyr hanyny. Golyrak görüp bokurda umatygydan gaýgyrdym. Salamu aleykum ýaşuly. Tagamany ýördüňizmi? Oruslardan näme habar? Ýygyna ýurlun göwräniň garşu sakalyny görünümden depem gökdirdi. Batyr han ýylgyryp, "Wa aleykum assalam oglum. Sähra diýinçlik asmanymyz arassa" diýdi. Soňra ýene de aňarsyna bakyp uzoklary seretmen dowam etdi. Menim gökdäki dilegim ýerde gowuşupdy. Beýle bagty Allahyň özi mesere daýmasa, öz ýeliň bilen usuramak mümkin näli. Nurberdi hanyň aýalynyň biri gaýraky diňe gelip ýetişmeje görünip durdy. Men artyk oýlanmazdan galaň diňine tarap haýdadym. Baskan çaklardan üstsaşyry böküp ýokary galdym. Gözüň aýdyn hanaga. Buçluk, siziň agtyňyz boldy. Batyr han meni ömründe birinji sapar görýänlik dikanlap seretdi. Onuň ýüzüne meniň gözümiň alynyna bagyt hemde şatlyk nur saýrly. Ýaşyň uzak bolsun köşegim, oğulma gyz. Men gyssanjymy oňa agtygyň oğullugynam aýtmadyk bolsam näçek. Oğul agtyňyz boldy. Nurberdi hanyň aýalynyň ertelik gözläp ýörüşi sürüýüniň jaňly goşunyň düňgürde seçdirdi. Jaňly ýögeç mallaryň içinde iň semiz hemde iň daýagydy. Batyr han ýagmyzlyk bilen Nurberdi hanyň aýalyna da buçluk haky berler. Onu gaýgetme. Barhon ha şol jaňly ýögeç sen bayragyň bolsun. Aradymy syragyňa? Men gulaklarym ananmadym. Batyr hanyň görejini adu kem alada ünji görüp oňa soru weren duýman galypdym. Ýaşuly. Seni ünji watan ýarly. Ol galaň aňarsynaky bagly ýerini tutup, men ýüregim şo tarapdan bir belaň süýşüp gelýänini duýýar. Näme? Bir ahwalat gördüňmi? Ýok, häzir gopunda çok görýäni welitwady. Batyr öz gurruny aharyna çen aýtmady. Men onuň ýaşuly. Sähra adam ýa. Adam garwyryn ok diýdim. Batyr han uzap ýatan Sähra nazaryny dikip, "Wah, Sähra şol dymmasy bar bolsun." Şo meni ýynjyktdan gaçyrýar diýdi. Dogrusu,
Men onuň näme diýjek bolýanyny dol düşünmedim. Onuň ýady o görüşlerindäki hasraty, ilkinji oğul agytygynyň boşluk habar da aýryp bilmeýärdi. Meniň Batyrhanyň göwnüni göteredim geldi. Soň günlere ha orslaň hüjümi ýatışdy. Mallarym öýrdi hedil edinip ýaýnaýa. Batyrhan men sözüm kelip, "Sadalyk etme oğlum. Olaryň bir zadyň başyny jemleýänini aňyp durun. Ýene 2 günniň Gurban bayramy. Her nähili ahwalat bolsa-da bir bayram namazyny şu galada okap dua etmeliler." Şeýle diýmek bilen. Olesa sözümi utardym hasap etdi we sakalyny uzun gödüňsy barmaklar bilen sypalady. "Siz dagy henir ýaş ahyryn. Bolsa ýaňy 17 bahar görünsiňde. Malaryndan üçgär bol oglum. Mal bolmadygyň haly bolýan nädir? Allah öz bennelerine rehimdardır. Kereminin hiç sonu yoktur. Bu aladan sonu düzdür inşallah." Bundan soňra öýri meýdanynyň şäklerini görkezip, "Özümizi degişli öýrdün daşyna çykma. Gala ösüp gelen goňşularymyza da tonorlukda yer berdik. Olaryň paýy bizlere desseňdir. Keleden tahyam çykaryp, onuň çaň degen ýerlerini kakışdyrdym we Batyrhany köşeşdirmekçi boldum. "Ýaşuly mallaryň öýrüniň gaýgasyny etmäň. Agtyňyň gaýgasyny eden gowsy. Onuň aglaýan tezi elem jahan göçürip barýandyr." Batyrhan hedille edinip güldü. Men sözüm dowam edip, "Mallar Gurban bayramyna taýyn. Ýene 2 günniň adamlaryň hemmesi menden razy bolsalar gerek. Görüň şu ýetende men Batyrhanyň boşlugyny beren sürüniň zaňly öwüzini ýatladım. Ýanyndan aýrylyşamyzda men Batyrhana şeýle diýdim. Eger siz ruhsat berseňiz, men Gurbanlygyň ilkinji güni sürüni çekýän öwüzi 2 aýdym diýän, niş görýäňiz?" Batyrhan atsajadan "Inşallah" diýip razylygyny aýtdy. Men galanyň diňinden aşağı düşemdi de howlup bir kuş tekçiden üstaşyr bökýärdim. Arkamdan Batyrhanyň dowa okap ýydynynym, "Ey Allah'ım, bela beterden özüň gora gör" diýip dile geden eşitip galdym. Men Batyrhanyň haýydyr bir aladanyň ýüküniň aşagyna galanlygyny aňdym. Emma haýy gaýgynyň onu horluga salanlygyny düşünip bilmedim. Galanyň daşyna duruşuny ýaşyl mahmura bölünen uçkurakly syahralyk ýaýryp ýatyrdy. Öýrüniň jümmüşine ýeten soň mallar şar ýana ýadyryp ýaýrady. Bu nertirki başlanjak Gurbanyň hakyna. Adamlaryň hemmesiniň Allah'nyň rehimdarlygynyň hatyrasyna jany keseceklerini ýatladym. Ne diýip boldy menem? Şahlary burum-burum. Äw men ýörenni boynuна kyzaňy ýaýla ýaň salýan öwüji Allah'nyň ýoluna bagyş ederin. Beýlek şagary ýaly Gurban kesilen malyň damak ganynyň barmagymy öýläp maňraýma degirek edi. Allah'nyň öňünde oňa gerek bolsa istenlik Gurbany bagyş eýlejegimi, suwd etjegimi gözüme getirdim. Meniň gurruny berýän şu günlerimdi. Ya şehitleriň, orslaryň leşgerine gejelerini edýän soluşlarynyň şogul günlerini, galanyň halkynyň şatlygynyň şägi bolmazdy. Şükür edýänleriň elleri göğe götürilýärdi. Aýallar bolsa dürrüdümün tagymly naharlary bişirip sadaka paýlaýardylar. Bu olaryň Allah minnetdarlygyny aňladýardy. Bir serime gelip geçýän oý pikirleriň arasynda galamda tarap seredýärdim. Gala uzakdan gaýanyň bir bölegine meňdiyärdi. Onuň bütöglügi bolup biljek güýç bardy ütmeýärdim. Körükde ýakalyp pişirilen gyzyr kerpiçlerden nagyş ýaly örlen berenti ýuwarlar
Galany göz yetimden seredeňdi. Sarsmaz hemde mahabatly köşkleri meňredýärdi. Men maýsaryň üstüne özüm goýberdim. Orsularda yehirlikde bulunum bäri gaptarymdan goýman götürýän sara gysga jöwherimi gynandan çykarymdy. Onu syrnamağa başladım. Bıçağın tyýygy günüň nuruna dogurdy. Demalada portatda şu bıçağın yerine könüzede bolsa bir tüpüň. Hırly ýa-da goşanyl bolsa bolmaýarmy? Menem iýleňine at menip ullara goşulyp, oruslar bilen gyrlaşa giderdim diýen pikirler kelläme gelýärdi. Wagt ikinne sapyp ýördi. Asman garalýardy. We ilerdäki dağlaryň başy alüýme atynyň gelini ýadyňa salýardy. Daşta uruň niýresine nazar aýlasaň, elwan renki boýurypdy. Giden öýre meýdanlary, hatda galanyň üstündäki asmanyň gümmeden ýaşyp barýan günüň hoşlaşyk şökleti bilen garmady renki boýulypdy. Hatda gaýtmaly pursady aňyan mallar bir ýere jemlenişip gala tarap ýerlerine gurdular. Men mallary bir laýt tükelledim-de, ýataga koýup uradym. Malyň ýydyna eýerip gaýtmaly bolansoň, ýolly garanky atlaşyp göz baglandy. It öňde dilini sallap, senkillap başyna, aram durup diňşirgen ýady. Men onuň burnuny ýityrganyp, şyňsanyna teşgüşi garayan depelerini, gelişlerine ünsüz seyredýärdim. Daş töwerekde ünsüň çekýän zat ýokdy. Emma welit ýürmezini kesmeýärdi. Men çopon taýagymy ýeginime atyp, algap iň goýdaky depäniň üstüne çykdym. Itim guyrugyny bulaýlap, ýürüp gelişine menen galmady. Depä çykdym. Dört ýana garadym. Ilki parahat gyal duýuldy. Bir ýerden näme tanyş bir güňleş tetin gelýänini aňdym. Depemden soğuk guylanýaly boldy. Gulagymy ýere goýdum. Diň salamda ýeriň astyndan dünküllämeň deşetdim. Ennam janymy soğuk der bassy. Men dikligi galyk ýaly somolup duruşumy daş töwerege ýetwan bolýardym. Yüregim salt-saltdan urup uğradı. Maňa näme tanyş tesler. Ýeriň aşagynyň näle golaydy. Alaňyň aňarsynan gelýän ýaly. Täwärden güňleş testleriň erkek kişiniň gülküsine ýugurlýanlygyny aýyl-saýyl bildirýärdi. Men bugün testleriň orslaryňky duňanynnym. Taýagym bir kysymlap jowher gynyndan çykardym. Garankylykda men bir näçe kişiniň göwresiniň suduguruny saýgyryp başladym. Aýagymyň rawata gaçyp, diýlerim saňgyllap gitdi. İççene gör artykmyş taklanyp bilmän gara görün tarapy ýürüp başlady. Orslaryň tezi galdy. Olaryň kölgösiniň hereketi ýatdy. Men astadan ýydyma düşdüm. Bu mallary gözden salmaýyn diýip süre tarap uğradym. Mallar soňra uýruk bolup gala tarap barýardylar. Men gala tiýdirek geçsek bolup egri taýagy bulap olary hasam gyssadym. 11-nji perdäniň uwazy. Mesçitdäki maslahat. Akşam kemsiz düşüpdi. Gijanyň garankysy. Galany gara keçe bilen örtünnek tümlüge urdy. Adamlar mesçide ýananlar we hemmeleriň gelerine tabarsyzlyk bilen garaşmaga başladylar. Gija garanlar mesçidiň bir böwrüne namaz okuýardylar. Ömsümlüge öwrenişmedikler. Beýlekleriň ünsün sowmak üçin gijeki soğuşlardaky öz başynyň geçirenleri gyzygyp görüň berýärdiler. Aksakallar öň katarlarda oturup durar. Hazynadar han we Ağı han ören aladallı. Batır hanım olun arasında oturdu. Ol elinek tesviyin sağanap tesviyi okuyadı. Bir mescidin ağaç kapısını cıygırladıp açıp içine girdik.
hemmelerin nazary bir tarap gönükdi. Meniň ýerümden elleri tüpeňli Adynahan, onuň nökerleri girdi. Jemagatyň arasyna bir pışırt döredi. Men ýoşdukly adamlaryň arasyndan töre. Gadymy Kur'an kitaplary we beýleki ders kitaplary goýulýan tekşäniň öňüne bardym. İçeridäkilerin ýartynyň ünsi menne, ýartynyň golda Adynahanna we onuň ýoldaşlaryna. Özgüleriň nazarynyň nişanasy bolmak maňa aňsat düşmeýärdi. We tahyamy çykaryp, elime alanymy. Onu bir epläp, bir ýazyp oturanymy duýmandyr. Görüşýän adamlaryň göreşleri maňa naýda bolup sanjylýardy. Çar tarapdan soraw ýagdyryp uradylar. Sen näme ortalara sataşdyňmy? Näme görüp näme eşitdiň? Ortalar ne yaşadım eken? Hani gürre hav galmagal götürüldü. Hemmeler meni urla söktü. Men tezimi çıkarman başımı aşağı salıp oturuverdim. Adynahan bilen onun yoldaşları ýoňa düşdüler. Indi hemmelerin ünsi orara gönüpdi. Batyrhan elindäki tesbihini kiyeden hallygy adamlar tarap garap dua okudy. Soňra sakalyny ema bilen sypalaşdyrdy. Oturunlaryň hemmesi onuň ýerini götürüp ämin işdiler. Adynahan kakanyň gulagyna bir zatlar pişirdi da bir gra çekildi. Batyrhan ýaşullary birlay güdaýlap olardan geplemä ursa sorady. Hemmeler agzyna suwalandyk dymdylar. Damaşdyň jümmişinden Batyrhanyň Bismillahirrahmanirrahim diýen tedeşdirdi. Men dogrusy nähili beýri bolanyny bilmedim. Batyrhanyň sesini eşitdenimden bütün innamma gazgyn howur ağırlaşan ýaly boldy. Men ýene-de kelläme tahyam giydim. Eýaka köýnegimiň ýeňi bilen maňlaýmyň derini sıyırdım. Batyrhanyň mylaýym sesi kalbym köşüşdirýärdi. Ak sakallar. Ýaş kişiler, jemagat, baryň diýişdi oturuň. Şuň ikinden soň biziň ýerimiziň çopony ýaş bagyşy ilerki baýrlykda gorslaň sesini eşitip, garankyda şarasy dugurny görüp galypdyr. Adamlar gurrun gyzyny eşitmek üçin Batyrhanyň näme diýjegini araşdylar. Batyrhan Adynahan onuň ýoldaşlaryny görüp, men ýaş bagyşyň ýygy süre ýigitleri uladyp, bu habar anyklan diýdim. Olaryň hiç kime tataşmadyk diýip, urutga tapman geldiler. Oturunyň içinde eýýämden arkandaşanlar tapyldy. Hudaýa şükür. Ertel gurbanlyk, ortlar bayram güni üstümde şolup durasy ýokly. Aha, ortlar ýaş bagyşyň gözüne görünen bolmasyn. Ha olay, gorkona käte goşa da görünen äýmesi badyr ha. Mescidiň içiniň gowry gitdiçe urulýardy. Batyrhanyň söze başlamagy bilen ýene-de tesler ýatyşdy. Dowunlar iniler. Men ortlaň dek ýatmajagyndan ýan. Olar bir zadyň hyýalyna çykanlar. Kimler biri? Ýaşuly. Beter baska galmak gerekdäm kädiýän. Eger şol solaram, beýdegem olaň garşyna durarsydy. Oturun ýaş şereňler başatyp ony göňünjen golladylar. Barymyzyň başymyz jemlenen soň. Daşymyzda da şular ýaly bir galamyz waka kimden gorkmaly biz? Her birimiziň orsyň beýaşdyra ta geljegimizde söz ýokdur adamlar. Olary eserdenlik bilen diňleýän Batyrhan, hiç ýeňiňem uruşdan hedir etmeýäňde şüphem ýok, ýöne diýip içki kirjinlenmesini daşyna çykardy. Sözüni dyýyny berdi-de başyny aşağı aktaryp, "Şo generalyň 7 puştuny şeytan Skobelyň adyna näle siňdin" diýdi. Onuň sesi gahardan hem-de ýigrençden doldy. Ol öz içindäki duýgulary beýas gelip bilmeýärdi. Agahan we beýlek ak sakallarym Skobelyň adyna edilen gargyşy gaýtaradylar. Urbirdihan ýerinden örtürdi Batyrhana ýüzüne. Batyrhan,
Eger men ýalňyşmaýan bolsam, sen bir zady ha bizden gizlejek bolýan. Böwrüňi sanjy edip bermän, aladan halk bilen paýlaşdyryň gowulmaz ahyryn. Oturunyň içinde ýene-de biri Nurberdi hanyň pikirini gollady. Ýaşuly, aramyzda keseki ýok. Onuň siziň aýdanyňyzda ýok diýjekler berik gelmediler. Batyrgan uludan demin alyp, ýuwaşdy görledi. Eýem giç. Başymyza bela ýeriň aşagynyň gelýär öýdýän. Adamlar geň alyp bir-biriniň ýüzlerini seretdiler. Gaşlar sıtırly. Nurberdi han telpegini çıkaryp Batyrgana edip bileýärdi. Ýaşuly, pikiriň açygyrak aýtsana. Ýeriň aşagyndan geljek bela, o niçikdi belamış? Biri gelenleriň birisi de man, "Ay, bu görüňler iýilişiniň boş görüňlerinden başga zat däl" diýdi. Emma men Batyrganyň şaklamasynyň, howatylanmasynyň aňyrtyny hakykatyň ýatanyna ynanýardym. Soňky wagtlarda Batyrgany gözlemde Galapin ýa-da mesçidiň içinde ýeköze bir arada gaplanyp otyrka ýa-da galanyň golawçylaryň arasyna dürüp bilen alyslara seredip goleleşip gelýän bela garaşýanlyk o direk görüp duran ýerine tapardym. Onuň orslaryň täze meýiller bilen baglanyşykly howsulady ýönerden döremeýärdi. Meniň üçin bir ikirjinlenmeler hasy hüşýärlik böwrümde sanjy öretýärdi. Çünki şol gün orslaryň arkaýyn güleşip ýörenliklerini bir pursat görüpdim. Orslaryň boluşlaryň täze bir hokka çykarjagy meňde ýanlygy asal killemden çykmaýardy. Batyrganyň köne gamlarynyň oýanýanlygy ýüzünden görünip durdy. Men Skobilowyň argohunkydan pis niýetine düşünüp galdym. Biz ähli owulary gala ýygnap ýalňyşypdyr. Adyna hanyň gürleşlerini bir saklanyp bilmän. Ýaşuly. Bir ýygnanmak geňeşiň gelen karar däm ahyr diýip sorady. Batyrhan oňa howlukman jogap gaýtardy. O karar dogry karar. Bir ýere toplansak, bizim güýjümiz ýonkysynden 10 esse artar. Şo geňeşde bir galanyň içinde jebisleşdik. Gorunma bäkwitli bolarmy kaýtdyk, emma beýle haýynlygy ol ýene-de sözüni berdi. Oturanlar soru waryn ýagdyrdylar. Men adamlaryň gözlerine gorka alamatyny gördüm. Olar Batyrganyň sözüniň dowam edeninden asla onuň gürrüňini eşitmekden gorkýardylar. Ahyry birisi de man, "Ýaşuly, handy näme aýtjak bolsaň aýtda" diýen sana. Kapyrlaň haýynlyk hakda näme bilýän bolsaň baryn biz aýt. Batyrgan ulak garaşdyrmany sözüni dowam etdi. Galanyň daşyna baglan hatara ösüp oturanlaryndan hemmäňe habarlasaňyz. Olaryň ýapragy güýz düşmän kasarly ýere döküldi. Bela gelýär. Bela gelýär diýänim orslary ýeriň aşagyny köp gelýärler. Olardan her hili zalimlige garaşy bermeli. Hemmeler anka-tanka boluşdylar. Dogrudanam, oturunyň hemmesi galanyň daşyndaky baglan wagtyndan ir saralyny görýärdiler. Ýöne olaryň biwat sarylmasynyň orslar bilen baglanyşy badyr diýip hiç kimiň kellesine de gelmeýärdi. Batyrhan ýene-de gurrun dowam etdi. Şu gün şapak düşüp gyzaryp ýaşdy. Men pikirimçe bir betbaçylyk alamaty. Ol soňra aýyr katarlarda oturanlara ýüzlenip gaýgardy. Japonlardan satlyk kakabay Hudaý berdi. Gar ýagdy bamy? Bar bolsaňyz aýdyň. Heýde soň günlerde bayırdan ileride şuhul sesler eşitildimi? Heýde itleriň boluşyna üýtgeçlik duymadyňyzmy ýa? Aýdyp oturun. Hemmeler aýylarına gaňryşyp beredişdiler. Atlar tuturan çopanlar
ýanaşy otyrdylar. Hawa mena käte geňtaň dünküllü ýatadanam gün batandan eşdiýädim. Soň gurup köpelýän ýaly. Hawa bir näçe gün munun owul. Etimiň ýygyna üzmän ýürüni men ýadyma düşýär. Güýt dogurdunam. Meňem köpeklerim birden aly basga düşberýärler how. Şu soňky günlerde. Wah, men kellem ursun. Ýene de arkaja möjek gelip durug diýip ýörsem näçek. Batyrhan uludan demin aldy. Ýene elini tetbitine ýetirdi. Oturanlara gala gopul garlaşdy. Wey. Asly düşman ayağımızın aşağın kapıyor diýsene. Biziň weldatdan haberimiz ýok. Barimizin teppedimiz okulup ýör diýsene. Ay orslaň topunyň da gam sağan sajagy ýok diýerler how. Toplarynyň nili dağın gogogundan ulumuş. Bizde bar ýok ýekece top bar ahweti. Oňam ady top how. Bar ýogy desseň. Topun yaragyň şaý bolmasa da näçe goşunyň bolsa ýagyň garşyna durmak kyndyr. Bayramagy. Wagtyndan ýöň şumluk ýagdyrmasana. Kuruşdy, sen gaýtaran ýagyň azmydy. Ine näme birden topu bahane ediberdiň. Batyrhan hem adamlaň näme hakda aýdýanlaryny dinleýärdi. Hem ýetişibilliginiň tesbirini tanaýardy. Onun bütün durky, gür garagaçlary, çal saçlary, uzun sakaly syla hormat töredýärdi. Onun taýsy giyin kaly bardy. Şensiz köp sırlaryň öýjügidi. Häzir göre onun ýüregi bu oturumlaryň ertiki ykbal hakda ünzürýärdi. Öz halkynyň geljegini gaýgy edýärdi. Bir buruşda duran Adynahan Kakanyň öýlerini. Kaka, sen aýdyşyňa görä oruslar şunça wagtlap goş batyp ýatman. Galaň aşagyny ýutup gazdyraýarlarda. Batyrhan Adynahany ötgür gözlerini dikip sakalyny sypap nälazy ýepledi. O zanny ýamanas kobellen her zada garaşy bermeli. Oturunlardan ýaşulraklaryň biri Batyrhan, eger hökümet goşunlarynyň kömek sorasak neçek bor. Biziň güýjümiz nähil bolaýanyna hem orslaň agdyklygy görnüp dur. Batyrhan onuň soragyna şeýle jogap berdi. Menim başdan bu hakda az oýlanmadym. Gazarşa. Meniň tanaşymça öz körgözünden gorkup ýören adam. Onun gaýraty bar bolsa Kawkaz orslaň eline mutuny düşermidi. Häzir baýaky ol bizi gollamaga gorkýar. Egerde bir ýeňäsek, ýeňizi diňe gazarşa bolar. Eger bardy geldi ortlar ýeňäse göli. Onuň murtuny şemal degençe de bolmaz. Bir adam seni uğradırdı. Närazilygy duýdurur oňaýyr. Kawkazda kurşuň näme uturanyny gördük ahyry. Wah, hawly. Öyle şeýle bolupdy. Men gapdarymda duran piyadanyň ýaragyny söýendim. Onuň tüpeňine ýaňy ýag çalynan ýaly ýalraýady. Men onu tanamaýadym. Ol Batyrhanyň eger Gazar şadan bire kömek bolmajak bolsa, oruslar bilen özümi gepleşip görsek neçik bolarka diýip sorady. Bu soraga Batyrhanyň gahary geldi. Ol ellerini galgydyp gygyrdy. Asla. Şunu berip berleň adamlar. Eşdiňizmi? İman bilen köpürüň arasynda hiç wagt köpür gurulýanlar. Bir nämeden gorkýas? Gorky ölmekden hasir betdir. Näme munun ozul biz düşmanyň depeninden gylyç talmadykmy? Dağlarda, düzlerde janyny geçip ýagy bilen ýüzbeýi garpyşmadykmy?
Enne näme? Uruşun ağır tartan diýňizmi? Ýa-da düşmanyň zerehmi inermi? Ädirki ýaly biziň güýjümizin köpelen, jebitleşen wagty. Ýöňde soňda bolman adamlar. Skobel kimi diýdyna çökerse-de, biz çökerip bilmez. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Men henide senni Batyr hany şeýle gaharly hally görmändim. Bu gahar, bu gazap onuň ýüregini duruşuna eýlen aladanyň, halkyň öňüne çykan terkerdäniň öz üstüne nähili ýükü alanyny düşünmegiň aňartyndan çeşme suýary sızlap çykýardy. Ağahan onuň soňky sözlerini diňläp ýerinden aldy, onuň ýanyna bardy. Soňra meraka waka garap şeýle diýdi. Adamlar, ertir kimin başyna näme kıyamet gopşogyny bir Allah bilýär. Hiç kim kısmatdan nägele bolmalylar. Emma häzir göli. Biziň barymyz bir zaýyň içinde. Bir-birimizi gerdenimiz diňläp oturýarys. Häzir hiç zat bir-birimizden aýryp bilmez. Bardy geldi. Ölmeli bolaýsagam, hemmemiz bilelik öleriz. Düşmanyň öňünde gul bolandan şeýdip baryň gyrlanyň ibalydyr. Bugünkü gürrünlerden enter pelegi çykan adamlardan biri ýene-de ýaşuly. Indi bir näme etmeli Batyrgany üzdündi. Batyrgan uludan demin alyp şeýle jogap berdi. Eger meniň çakymçak bolsa, orslaryny kän garaşmaz. Bizim o taýin bolmaly. Eger ertir bayram namazyny okumagy ýetişdik, Allah'dan kapırın gazabyny bizden daş etmek dileriz. Eger ýagy üstümize dökülse, onu öňüň aýalyp tatlaň şagylan gaýgatyny etmeli. Olaryň kapırın eline ýetir düşmegine ýol bermeliler. Adanahan bir adam öňe süýjüp, otlukly nazaryny adamlara dikip şeýle diýdi. Adamlar, alzıramaň. Biziň toprağymyzy elimizden almagy gelen düşman bilen garpyşmagy, jan alyp jan bermäge hemmeme taýinler. Kimde kim yaragatmany öwrüne ünnise, agşam galanyň ilerki deregösüniň ýanyna bar bersin. Batyrgan Ahmed Ahuny baş atyp işaret etdi. Ahmed Ahun hemme eşler ýaly ilki Kur'andan bir näçe aýat okudy. Soňra kapyrlar bilen boljak söwüşde Allahyň golluk bermegini dilek etdi. Hemmeler gollaryny göterip amin diýdiler. Batyrgan ýene-de bir gerek adamlar ýüzlerini. Adamlar, şu purdotdan başlap hüşgär bolun. Yaraglary, gylyçlary, garkylyklara şen taýinlaň. Gynanyna köp duran yara poslaw bolýan adamlar. Adamlar mescitten çykyp dagat başladylar. Batyrhan eller titrep gözlerini ýaş aýlandy. Ol ýaşuly tarap ýöredi. Hemmer oňa ýol berip öňe geçirýärdiler. Batyrhan howlukman ýaşulyň golynyna oturdy we titreýän sesi bilen "Biziň bar ümidimiz Allah'dır. Howpdan uturmak üçin Allah dua etmeliler. Erjegimizi bilsegem, segoşa taýin bolmalylar" diýdi. Men aksakallan ýüzüne garadym. Bu gize olaň hiç biri, ne Batyrhan, ne Agahan gözüni yummaz. Olar tä gün uyansa Allah'dan kömek sorarlar. Beýle adamlaryň arasy bilen menim mescitten çykdym. Daşary içerden salkyndy. Soğuk şemal ýüzüm urdy. Arastowadan öýkenim doldurup galanyň ileri künjüne ugrudum. O ýerde eýýäm tüpeň atmagy öwrenjekler hatara edipdirler. Adanahan bir töňgäniň üstüne oturdy. Onuň aýagynyň ucunda bir näçe hyrly ýatyrdy. Ol tüpeňleriň niýelini uýun çiýişlerin arasylap içini därden nolup aksakal bolýardy. Gozary gerek-geregine tüpeňi ellerine alyp galanyň beýlek tarapyna asylan çal tokul dersine nişana alyp atýardylar. Galanyň orta gürpünden aýyň ýagtyna
Üýşüp lälek akýan gyzlaryň dur sesler gelýärdi. Ekin ekdim, bitmedi. Sapan attım, yetmedi. Haram ölmüş, nekeley üstümizden gitmedi. Orslar geldi büýürdi. Dawa gurdy obady. Bini bela bilmedik, halkyň agdy tobady. Ekmekçidim, patrak. Bardy bolly çetirek. Goşur meni iýlime, däl gürgen etirek. Zanym geden düdü. Hem goýun otlar hem gudy. Uğrasın orsun yüzü. Sürdü çıkardı biri. Gayrada gally. Oklar yarada gally. Birin bilen deň duşlar bizden gayrada gally. Aylyn tabak men tabak. Ovam göçtü men gallym. Birin bilen deň duşlar bizden gayrada gally. Asmannaky her bulut. Yere dökýän derip bulut. Asmanna käriň näme? Yere dökýän der bulut. Oğuzunu can oğuzunu. Saçım çağı yuğsunu. Düşmanım üstünü. Kuruşun olup yağsını. Dağlarım, ciğerim dağı. Çöllerim, gülümün ağı. Dünyanı seyredip bulut. Hasan soğulacak bir yağı. Gyzlaryň gaýgylaydy mı? Giyjanyň ümüş tamşyna siňip gidýärdi. Men inninler düşündüm. Batyrhanyň wagt tapsa, mesçitde ýek oturup, kedeki öllerden oguryn gözüni ýaşlap, Allahdan öz halkyna akbaryna rahmet etmegini, irmän arman dilemesiniň sebäbini. Emma o wagtlar niçik belanyň üstümde awanýanlygyndan bihabardym. Wah, inni bilýän. 12-nji perdäniň owazy. Diriligi däl, şeýitligi görüş. Irden, boý täreden alandan soň, süňüm ýeňläpdi. Öýe girip iň täze ýeşiklemge gitdim. Çarygymyň bagyny berk daňagydy, öýden çykdym. Ýeni daňatmany. Ýöne horozdun sesi galan göçürecek bolýardy. Ýene de bir daň atýanlygyndan habar berýärdi. Göktepe galasy tährarlykda seliňläp, häzirem berk durdy. Galanyň hasan gallarynlygyny bilýän ýokdy. Diňe onuň durunyny bir näse asyrlaryň geçenligi hakda aýdylýardy. O zamanlarda adamlaryň bar ok yaragan peýkan bilen ýa ekeni. O döwürlerde galanyň içidi. Ýokardaky asmanam däriniň ýytyny almandyr. Toplaryň gümürdesinden tütemändir. Gala dört tarapyndan gorulýardy. Her tarapdaky garawul diňlerini gije gündüz el ýaragly ýigitler nowaçlyk çekýärdiler. O diňlerden bütün tehra elin aýatyna ýal görünýärdi. Galanyň diwarlary beýikdi, hem giňdi. Onuň üstüne iki arabadagy birlikde ýürep biljekdi. Adamlar topar mesçide baka gelýärdiler. Bir-birige mehribanlyk öňkülerini martypdy. Ýüz gözlerde şatlyk uçgunaklyýardy. Iki ellerini uzatyp görüşýärdiler. Bir-birlerini Gurban bayram bilen gutlaýardylar. Bayramyň öň syrasy galanyň içi toý surjak ýaly araslanıpdy. Garöýleriň biriniň gapdalyna keçede oturan ýaş ýigitleriň biri udyň ak saply gamstyny çalýardy. Käte gaman ýüzüne suw tepleýärdi. Agylyň öňüne bagy bakan goýunlaryň birini güýlýärdiler. Dünýeden bir habar bir şaga ýaşul otlaryň maýtadyndan onuň öňüne atýardy. Şagalaryň höwesi maňa zaňly öwüji atlatdy. Bugün onuň bilen hoşlaşmaly günümdi. Batyrhanyň, Ahmet Ahunyň gurbanlygyň tarih hakynda kän gurrunlar eşden bolsamam, ençeme ýerler öwrenişen, sürüniň terkesiniň damagyny çalyp,
Gaynap duran gazanları atmak maňsat däldi. Aýdyşlaryna görä, adamlaryň her biri öz eý görýän malyny Allahyň ýoluna gurban etmeli. Meniň eý görýän zadym elbetde jaňly ýögeşdi. Ondan aýrylyşalym gelmedi. Gurban bayramyna men anyk netije geldim. İlk hataryny meniň gymmatly hata edýän zanlymy gurban etmekçidim. Menini gaýdyp görmejek merhumlaryň her näçe zan etsem-de akydamda mehriban keşiplerini täzeden janlandyryp bilmeýän adamlarymyň hatyryna sürüniň serketinden geçmekçidim. Adamlar eýýäm mesçide sygmaýardy. İl üýüşüp bayram namazyny okumagy, ondan soň gurbanlyk mallaryny kesmäge ruhsat bermegine garaşýardy. Menem hemmeler bilen elleşip görüşüp, gurbanlyklaryň kabul bolmagyny dilek edip mesçide girdim. Öten akşamky yerimde oturdum. Batyrhan adamlara bakyp, Awraýym peýgamberiň öz söýgüli ogly Ismaýly Allahyň iradasy bilen gurban kılmakçy boluşyny görüň berýärdi. Ondan soň Agahan, Ahmet Ahun gurban ediljek malyň ýetim ýetiri, o sarhy bennelere paýlanyş hakyna wagt etdiler. Şeýdem bayram namazyna girdik. Namaz tamamlanandan soň ýyl katarda duranlar öňdäki katara, ak sakkallaň ýanyna gyssanyşdylar. Olar ilki bilen gozalary dilegine kabul bolsun diýmäge gurulýadylar. Mescidin içine deňiziň ullukan tolkun ýaýryan mysaly. Tolkun menem öňde katar eltdi. Men gabat öňümde oturan ýaşullaryň elini gyssym. Elimi gysyp bayram bilen gutlaýan gozanyň ýüz gözlerinden nur ýagýardy. Katara goşulyp baýlandym. Oýun soňunda Batyrhan bilen salamlaşdym. Batyrhan elimi gyssdy, ýumşak sesi bilen Allah sen kokun gurbanlygyny he dergähine kabul eýlesin oglum diýdi. Şoma halam nähan gopdy. Daşarda ahanaly hemde gıykırık ýanglandy. Sarskynyň bady mescidin gapysyny elbet şakyrdatdy. Hemmeler baska galyp daşar çykjak bolýadylar. Men daşarda näme bolup geçýäni düşünjek bolýadym. Hemmeleriň güdünne ereň pet galmany. Alny çykdy wakadan anka tanka bolup galdym. Ennam tikenek boldy. Beýleklerin birlikde mescitten çykdym. Duýdansyzlykda yer ikinji gedek sartyp gitdi. Men ýere ýalyryp gitdim. Ahyr demmi dürsep yerimden galdym. Galanyň diýwarynyň uly bölegi geyran bolan eken. Howa tot-todana we däriniň aýysyna gaplanypdy. Aýallar ýokursyna garap, ýakadan tüýkürýärdiler. Duşmana gargaýardylar, şirkin gıýgyrýardylar. Men mundan ozal beýle sarskyny görmändim. Gökde şakmal ýyllarym ýere düşen ýaly bolupdy. Şonda bolsa gerek. Ellerimiň we aýaklarymyň sandramasy galmaýardy. Galanyň diňinde duran garawullaryň gözi töwereginde. Galanyň daşy iými salarykdy. Näme bela gopsa, galanyň içinden ýeriň aşagyny gopupdy. Batyrganyň bela ýeriň aşagyndan geläýmese diýen sözleri gulağımda ýanglandy. Öten akşam bilen hiç birimiz onuň näme üçin hopurýanyna düşünmeýändir. Orslaryň galanyň aşagyny köp däri gömüp berenlerinden bir habar alypdyr. Tozanyň we däriniň tüstüsiniň içinden bir garraýalyň ahir zamany geldi. Ahir zaman Hudaýym diýip çekýän alat eşdildi. Başga bir aýal bolsa ýakadan tutup Allahdan himayet gözleýärdi. Allahjan, ahir zaman geldi. Hudaýjan özüň kömek ede göri. Duýdansyz. Edil topun atılışı ýaly Batyrhanyň buyruk eşdildi. Adamlar, özüňizi ýel alyň. Öýleýiňizi dagaň. Häzir bolup oturuň. Hemmeleri öýleýlerini dargaşdylar. Ýaş şiitleriň bir näçesi ýaralylary kömek etmek üçin galdylar. Olar ýaralylary ýaňy namaz okuran namazlyklaryň üstüne ýatyrýardylar.
Dümür duşdan çağılan ağız gelýärdi. Olar ecelerinin goltuğunu gysılıp, ýene-de bir belanyň iňlerinden gorunýany meňzeýärdiler. Ulular çağılaryň ağzyny eşitmeýärdiler. Olar hasan ortlaryň goşunynyň garada peýda bolanyna garaşýardylar. Men batyrgany gözläp uladym. Ol top tozanyň içinde bir görünüp birim ýitýärdi. Deň onuň sesi aýdy dereşdirýärdi. Adamlar, öýleňizde dagan. Ýagyn hüjümle taýýarlanyň. Ýylleňinde menem tam keppe tarap ılgadym. Birden asman oldurup gümpürli ýanglandy. Men munyň topuň zalpydygyny bagda-bagda aňdym. Demelasy sal geçen soň gabat garşymdaky gara jöý asmana göterildi. Men sessiz ünsüz ýere ýykyldım. Gözüm garaňkyrady. Dogry, maňa näme bolýanyna düşünmän galdym. Başyma ýelenýärdi. Ulagymda aýdy üzülmeýän bir ses peýda boldy. Galanyň içindäki öýler gözümiň öňünde gaýyp ýördiler. Yer öz ornundan gowsunýardy. B-U-M. İçimden turun sarsgyndan ýaňa dünýä başaşak öwürli duruverdi. Kimdir biri ketede durup, içe gelenmi daşana çekýän köýdýärdim. Meniň ýagdaýym gitdigiçe agyrlaşýardy. Birden aýal maşgylanyň gydylgany boýulan, parçalanan gögresi gözüme ýyly. Ganyň lokgozy bilen birlikde. Topragyň läbi hem damagyma doldy. Elbet ýüregim bulanýardy. Gusmaga başladym. Gözlerim ýaşa doldy. Ähli iç goşum damagyma doldy. Dem almam kıyınlaştı. Yine de bir gedek yer sarsy. Asmana galan kara uranyň nämedigini saýgyrmak mümkin näli. Men asmanyna gaýan zatlaryň galanyň kerpiçlerdiginem, adam göwresiniň parçalardygyny bilmeýärdim. Yine de serpigi galgayan öýlerden agy efkan çykýardy. Şobarmana galanyň diňindäki gorawçylaryň biri "Orselli ho, orselli" dip zähreti ýadlyny gıygırmağa başlady. Garawlyň sesi şo demde galanyň içine ýaýrady. Eli hasaly garja aýalyň üstüne egilip bir zatlar diýäni gördüm. Emma onuň näme diýänini eşitilmeýärdi. Diňe onuň maňlaýyndaky gatynlaryň kenara urulýan däli tolkunlary meňdeşdigi. Sesiniň şol tolkunlardan ýasarynyň hakydamy gelýär. Garraýal titreýän ellerini göğe tutup, "Allah'an, koy olaran häle siňsinni" ýaly. Tüpüň dedi. Topun gümmürdidi, köşeşmeýärdi. Diňli galanyň depesindäki çal duman aýrylmaýardy. Oğudun kimde tüssääniň içinde. Garawlyň galanyň daşynda kimdir bir ýerini nişana alýanlygyny, gömmeýäşäni gysandygyny görüp ýetişdim. Ayak yalaňaç. Sanlaryan ayaklarymı zordan erkedip, gany boýulan ýerden geçip, topokunyň oýuklaryň içi bilen jehetleriň üstüne ätlep, diňli galanyň diwaryna golaladym. Baskançaklaryň üst saçyry böküp, mergenleriň gurýan çakkydyna galdym. Soňra emedeklep daşary okat ýanyna tarap süýçenekledim. Garawullaryň biri harlyn därdin olurýardy. Beýlekem nişana alyp orslary tarap atýardy. Galanyň gädiginden seredip Sehraý meýdany göremdi. Bedenime soğuk derinni. Sehranyň gözelliginiň zatdy almandyr. Oruslardan ýaňa ýere gurt düşen ýaly. Gögün murmasy. Müňlerçe garga maňa tarap çiňerlip seredýän ýaly. Orus ýeşgerleri gala tarap zabd edip sozýadylar. Olaň tüpeňleri günüň şöwlesine ýalpylýardy. Bu garawlyň göçýän därdiniň sesidi.
asmanyny. Goýdum emele geldi. Ors eskerleriniň biri arkanlygyna serilip gitdi. Şu purdatda meniň gözüňime garadan gaýtmaz. Gaýrata atlanyny, gan horlary we düşmanlaryny saptyrmaýan görüwlüğüniň keşfi geldi. Bir ýöne ýerden näli? Çünki men häzir alnymda görüwlüğüniň peýda bolmagyny, wedil yapraklaryň gaýyp şagasyndan gaçýary. Orslary derbi dagyn etmegi näler isleýärdim. Batyr ganyň gaharly şykantyety top atylyny ýalyp geçdirdi. "Ey, düş aşak. Bir yerden sana ok teger." Ol sözüni uturmanka atlar kişiňedi. Bir toppak atly galadan daşyny okturlap çykdy. Olaryň elindäki gylyçlar tozany bölüp ýalpyllap gidýärdi. Gaty aşak düşmänkem, ýene-de bir gezek galanyň daşyna garadym. Orslaryň tüpeňleri beňkiden tapawutlanýardy. Olardan tüsse çykmaýardy. Atyryň oklaryň biri diýwaryň bişen kerpijini öýrlün ýerinden gopardy. Onuň bölekleri asmana uçup gitdi. Men eglenmän aşak düşdüm. Aşakda ors eskerleriniň betnişan sypatlaryny görüp depetasym düýrükdi. Batyr ganyň ýokardan berýän buýrugy hemmelere degişdi. "Aýal çaga mesçide girdin. Ýene-de sen Allah'nyň öýünde gan nökülen ýeri ýokdur. Mesçitden amatly ýer bolmaz." Şopurdadyň gözüni. Şahar ýanyndan aýallar hemde çagary mesçide tarapyl gaçdylar. Batyr ganyny erkeklere görkezme öýrýärdi. "Erkek göbekliň. Eliňi dilen rahat bilen ýagyny gaýtaryň. Haram kapyrlaň aýagyna watan depel etmäliň." Men birinji gedek Batyr ganyň gassanýanlygyny görüşimdi. Onuň damarlaryna kızgın gany gaýnaýardy. Ol yaraly gaplan kimin iki ýany topulýardy. Ýetişip bildiginden buýruk berýärdi. Meni görenden gyýgyrdy. "Ýaş bagyşy. Men sen bilendirin. Alga mesçidir. Gir." Onuň terketledi. Men näme üçin, näme sebäpden diýip bilmedim. Ýöne hemme erkekleriň düşman bilen garpyşmaga taýýarlanýan purtutyny, aýallar bilen galmaga boguny mıçak däldi. Men pyşagymy gynyndan çykaryp, "Ýaşuly, menem ýyllar ýaly düşman bilen garlaşmaga taýyn edim." Batyr ganyň muňa gahar geldi. Yumruklaryny döp, "Saňa eliňe ýaragalardan ýer. Alga mesçide tarap" diýip adamla gyýgyrdy. Batyr han meniň jogabyma garaşman diňli gala tarap okturly. Men mesçide gitmäge mejbur bolupdym. Aýallar ýem o ýere ýygnanypdy. O gorkularyna bir-birine gasmyzyryşyp durdular. Aýallaryň biri kesiniň getdiginden Allahdan kömek bermegini dileýärdi. Hemmeleri bilýän doga dileglerini gaýtalýardylar. Ýene-de sarsyň gaýtalandy. Mesçidiň ýykylman galan penjereleri şarkyllap daşyna açyldy. Men galanyň diýwarynyň ýene-de bir böleginiň weýran bolundygyny aňdym. Mesçitde çerkin tet köpeldi. Daşardaky ok däriniň sesi barha güýçlenýärdi. Demek, söwüş mesçide tarap goly gelýärdi. Bir demir penje ýüregimi kükregimden goparyp mınçylaýan ýaly. Mesçidiň içi garankydy. Ýeketäk sıra birinji sarsgynyna ýere gaçyp, külüşok dögülipdi. Birdenem mesçidiň gapy darka açyldy. Işıktan giren iki tane orsun kölügöz göründü. Olary görüp biz jaýyň törüne çekildik. Orslar tüpeňlerini öňe gedip öz dillerine bir zatlar diýýärdiler. Ala garankyda olaryň gözüniň möjügün küýaly, ähli zady açky bakýanlygyny aňladym. Aýallaryň şaýdepleriniň şıngırdatyny eşitip, ors eskerleri ýetiýin alan aç ýyrtyjy dek töre baka ýörediler. Ýaly yerden girip, gözler garanka öwrenişmän soň
Gapana basajak gali huwatirli ätleýärdiler. Tüpeň tereşdirli. Atylnyk bir aýaryň döşünden degipdi. Ol köksap bilen sargamış ýaly ýere ýykyldy. Ahyn ala birden göğe götürildi. Bir ürkün sürü ýaly mesçidiň beýleki böwrüne eňdik. Ýene tüpeň ýaňlandy. Bu da para aýarlaryň başga biri ýere ýadyldy. Gorkudan gözleri hanasyna sığmayan aýalyň alaşdy keşfi gözünde galdy. Aýalyň we şagalyň arasyndan ýüregim lerdana gelýärdi. Bokurdagym uğrady. Dem ýetmeýärdi. Gözümiň görýänlerine ananasym gelmeýärdi. Birdenem doňup galdym. Esgerler ýykylyp ýatan aýalyň jesediniň ýanyna bardylar-da, ädikli aýaklarlaryň ölün göwreleri eýlesine agdardylar. Mescidiň içine ýadyryn namazlyklar aýalyň teninden dökülýän ganyň gadyrynka goýuldy. Orsular aýallaryň baş uzuny geçdiler. Diýdepdiler hemde bet nişan gülüşip başladylar. Olaryň maňa goly oturany ölün aýallaryň biriniň ýakadyndaky gül ýakadyny goparyp aldy. Ol jesediň gulagyny ýalpylap turan gulak halkary görüp it ýylgyryşyn etdi. Pikirlenip durman altyn halkalarda çekip gopardy. Meniň munun artyk saklanmagy takadym galmany. Ganym depäm bolupdy. Burça götürüp namart ýaly bu bolup geçýän ahwalatyň syňsyzy bolup biljek dälim. Niýeti udaga çekmek. Bihal ölüme deňdi. Men saplyny gyýnyndan çykaryp, golydaky orduň üstüne öýdüm azyndym. Barabar mana bar güýjümi pysagy onuň gursagynyň goýdurdum. Esker bir çekdi, güpürdäp gitdi. Ýere ýykran soňam bir büdülüp, bir ýadyryp, jany sıkýança toglandy. Jewherim sapyny çenni göwreçmen eken. Eskeriň semeti galan destine men bütün göwrämiň gawşaýanlygyny, dişlerimiň bir-birini degip şakyrdaýanlygyny duýdum. Özüme giremdi. Beýleki eskeriň döşüme tüpeňini çenep durany gördüm. Ol meşäni gyssygy bardadyň gutordy. Şonuň şünem ölmänkem, sesimiň ýetdiginden gıýgyryp, kalma ýygynynyň ähli ýigrenişleri daşyna çykaratym geldi. Çünki meniň giýje galmagym şol berç baglan ýigrenişler bilen ölüp gitmegim mümkin. Garşymda ýekece barmagy bilen meşäni gatyp janym alyp biljek eskeriň gözüne seredip kapyr, Hudaýsyz diýip gıýgyrdym. Men sesimde ýanglanan ýigrenişden ýaňa endirip gitdim. Soňam bowulym dolu duruverdi. Gözüme ýaş aýlandy. Men bir adam beýleki birine ýigrenjiniň şeýle eýmens güýje eýe bolup biljekdi hakyny pikirim etmeýärdim. Birdenem tüpeň göçdi. Men gül ýykylmadym. Maňa derek orsuň eskeri çäşerip ýatyrdy. Görsem, işikdäki goý tüssäniň aňarsyna batyrgan nurdy. Ol jaýdaklara gyssaýardy. Barın, daşar gaçyň, gaçyň, galada durmaň. Sehra, gaýra guma gaçyň, başyňyzy uturyň. Gorkudan haýgaçan aýallar, çağılar, mescitten çykyp gölleriniň iýrin tarapyna gaçýardylar. Men göl ýerinden butnap bilemokdum. Öz gözlerime ananman. Garşy bir serilip ýatan ýesgerleriň, birem gana bulaşan aýarlaryň jesedini seredýärdim. Depämden dawanmy şenni derbatyp sozap haşlaýardım. Menne öňülmedik duýgular oýanýardy. Nädip birini öldürip bilemkem. Şuny deňiz. Adam öldürmek hakyna pikirim etmändim. Ondan men ýaşymym adama ýara çenemäge
Hettedir ýalylar ahyrin. Asal men mundan owul kimingdir bir ýeriniň deminiň sowgurlan pursadyny ýa-da jan bermek üçin dügülüp ýadyryp ýatany görmändim. Asal bolsa, men hakykatdan başga bir dünýäde bolup görüpdim. Daşda galan öňkü dünýämden bir ýerini tutup egilmek hakýady. Bu edepli, ideal tesbilen. Ýaş bagyşy, men seň bilen. Ýör bir ýerden gideli. Bolulga. O ýerde saňa mal bakan tähran garaşýa diýädi. Bu batyrganyň sesidi. Ol bokurdagy dolunyň sesidi. Yarylacak durun sesi. Hatta bir sesse yalvarma eňemmadi. Ol yerimden tutup gapa tarap çekýärdi. Daşary çykamyzda meniň bar görünim ýere ýadyryp ýatan adam jegetleri. Gulagymdady. Batyrhanyň aýdan iň soňky sözleri şo ýaňranyp durdy. Ýaş bagyşy, eglenme. Sehra tarap git. Başyň gutarjak bol. Soňra ölmegerimden soň Batyrhanyň meni mesjitden erkime bakman çekip çykaranyny bilip galdym. Jümle jahan därdin kukuýady. Daşda urugy serdimde. Orslaryň şar tarapdan gala çodýanlyklaryny gördüm. Türkmenler topuň düşen ýerlerine oýlardy. Yıkılman galan öýleriň içinden tüpeňleriniň niýilini gedip ýatyrdylar. Aýagy üstüne galan ors esirler ýöränden şo niýillerden oç çykyp gidýärdi. Emma sıpar esirler atyp aňyrsyna çykardan köpdi. Men öýüme tarap algadym. Galadan çykmakam. Meniň etmeli işlenmädi. Men dutarym bilen Batyrhanyň buuşluk hakymy beren jaňly ügözüni halat etmerdim. Bir ahyrda mana meňdeş dogulak odunyň içinde. Sürü çeken terkäniň jaňynyň düňürdüsini, Batyrhanyň sowgudyny gonyp ýetişmändim. Öýden dutarym alyp, agyry tarap ýeňdim. Ul şapatyndan ürken mallar bir böwre çekilipdir. Gapyny açyp olary daşyna kowdum. Bir böwre weýran bolan. Galadan jaňly ügüjüň şahyndan mäkem ýapyşyp, giň meýdana tarap algadym. Ýerden göterilen tozan bilen oňa ýaýran däriniň ýyty, tüssüzi, agyr ümür çöken ýaly. Galaň üstünden bu golöýde aýryjaga meňdemeýärdi. Galamyzdan çykmankam. Iň soňky sapar. Oň içine intizar gözlerle baktım. Şovada başına ýaglyk birinin aýalyň eline paltalyp depesi çöken öýden çykanyny gözüme kaklaşdy. Onuň gözünden başga ýeri putu taralgady. Ol aýal adamdy. Emma haýwaty bilen erkek kişimi kädidirýärdi. Yaraly ýollarda salym edip durun bir nasar kimke. Onuň şepeline arlygy dolanan sağı da bar ýaly. Ol gyrmagy sawyda birinin soň siňi seri daýmasaň ýeke öýdüm ýady. Uzogyny bir bamy asla aňşyr ýaly. İki öň arasyndan geçşek bolunny, oňa orslaň iki tane eskeri petepet geldi. Aýal söýgünni. Onuň görüji ors eskerleriň maw gözlerinden kaklaşdy. Ol şepeline göterip gelýän dolanyň ýaglygyny gorsagyna bir kysdy. Saýerini ýokary götürdi. Paltaň ýüzi ýalpylap gitdi. Orslarym onuň elinäki paltagyny göterenden imanlar göçüp gıýgyrşdylar. İki tarapdan o ýalyň üstüne sürünip vurdular. Olaryň tüpeňiniň uwjuna dakylan hanjar gorkunçdy. Inne aýalyň gaçary ýerge almandy. Arkandan ýykylan öýüň tärimi, uwuklar dirilýärdi. Öňünde wursa iki esker, iki ors, iki tüpeň, iki güllü. Maňa munun artyk garaşmaga püýje galmandy. Elimde dutardan başga zat ýokdy.
Dutaryň sapyndan tutup men haly gözleýän aýaly kömek algadym. Aýal nire gaçdym kam diýip gidere uğur tapmaýady. Ol häzir aýagynyň aşagyna yer ýarylsa ýere girmäge taýýardy. Emma düşmanyň eline düşýük däldi. Eskerleriň ýüzü aňryk aýala tarapdy. Naçar maşgala biçäreginiň ýaňa guduzlana döndü. Ol aýal bir wada gorkany ýalym etdi. Emma bilýärdim ol öz ölümünden gorkman şagasyny azaryň gara kölügesinden gaçyrjak bolýardy. Şagasyny halat etjek bolup ol göni ölüme garşy eskeriň üstüne oturuldy. Emma tüpeňiň goşan ýyly onuň bokurdygyna diýredi de gymyrlamaga yer goýmandy. Alazyny ýitiren ýene baltasy bilen eskerleriň tüpeňini ýokorlugyna kakyp goýberdi de "Ya Allah" diýip baltasynyň badyn ýatyrman aýlap eskerleriň gabat geleniniň deperinden ýerlerdi. Esker aham çekip bilmän kellerini tutmagy ýetişmän arkanyna gaýtdy. Inni aýaly göz açyp ýumasy salymlykmaý gerekdi. Ýollaşyň ölenini gören eskeriň ünsi bölünligi gaçmagy mümkinçilik boljakdy. Emma esker gadaby menip mäşäni bassy. Naçar aýal janasyz bir gyýgyrdy da elinek paltaryny gaçyrdy. Ýöne gursagyna bir gysan şagasyny görün mäkem saklady. Ýykylandy. Şagasynyň aşagyna ýykyldy. En soňky jany şagaly eline jemlenen ýaly bäbigini goýbermeýärdi. Şaga jansyz ýatan inen göwresiniň üstüne galdy. Bu waka şeýle çalt bolup geçdi öli. Men çawşap ýatan zatlaryň arasyndan geçýänsem, diýer galan urs eskeri bäbek gören bolman, egilip ol aýalyň boýnunak gül ýakasyna-my, ulugnak altyn halkasyna-my bir zatlara goýmanýady. Algap gelişime dutarym aýlap garabaşyna gaý eskeriň deperinden ýerlerdim. Dutaryň kıyadetiniň darbyny şeken kapyr dyýyna çökdi de tükgülüne ýykyldy. Dutaryň deňe sap ýerimde galdy. Ýerde ýatan urs eskeri ýene de öýüne gelen ýaly boldy. Tüýşenekläp dikeljek boldy. Ýene ýüzi gum garwap ýykyldy. Ol jan howluny basyp almaga gelen erkin sehrasynyň gany goýuran topragyna agdyrdy. Şäge gumyň palçygy onuň bokurdygyna tegek boldy. Sıpar ýeskeriň gödýirgin far fasynyň arasyndan gyzylgan akmany dowam etdirýärdi. Bäbigiň aglaýan tezine ilki başga dünýäden gelýändir öýsemem. Soň onuň iki adym gapdalla Baku kagiden ederimin dinanyň goltugyny aglap ýatanlygyny gördüm. Başyna uran ýaglygynyň şigini epesli wagtlap södülmän soň düşmana yaraly ýolbars kimin topulun merdana gelinin kimdigini tanamadym. Tanam soň göre onuky süňgüm gowşap gitdi. Ol Batyr hanyň gelinidi. Adyny hanyň aýalydy. Oltumda sırlayan bäbek bolsa, hanyň ilkinji ýeketek agtygydy. Men egilip bäbegi götürmek suwlumdy. Enesi şagasyny şeýle bir gujoklapdyr görün. Onuň goluny ýazmak başartmajak ýaly. Goýa diýersiň ölmezden öň ol şagasyny adam oglunyň eline düşürmezlik üçin gaýdyp elim açylmasyn diýip Allahdan dilek edeni meňzeýärdi. Agyr soňunda ähli güýjüm ýygnap bäbejigi şiir ýürekli enesiniň elinden boşatdym. Bu ahwalata gark bolup durşuma bir pikir kelläme geldi. Men Batyr hanyň Batyr gelininiň yarasyndan akan gany barmagymy batyrdım da onuň sırlayan bäbeginiň maňlyny degirdim.
ýaňy dünýäden dem alyp başlan insan perdendiniň akça maňlaýyna barmy ýyllyk gan tagmasy galdy. Men dowdugy öwürlen galadan saltyrak taşlaşmak isleýärdim. Ýolly garapsyn bolup borşýan öýleriň arasynda mäläp iki baka at salýan öwüji gördüm. Onuň jaňynyň düňgürdüsi bu dünýä bilen hoşlaşan mehriban adamlaryň çagyrýardy. Häzir görü. Batyr hanyň boşluk hakyma beren öwüjidi. Onuň jaňynyň uloklary gidýän owazy ünsimi ulak öýdüne çekmedi. Menini elimdäki bäbejikden başga hiç takta pikir etmeýärdim. Ýykylan diwarlaryň, gany oýulan meýdançanyň içinden geçip barýakam. O ýerde bir ýerde gorslaryň garşyna açyk döşlerini gerip garpyşýan, düşmanyň tüpeňleriniň ugyna dakylgy hanjara penje urýanlaryny gördüm. Şol çölüň algyr böýürleriň arasynda Batyr hanyň, adyny hanyň we gör inni nejeme ýerler diýdaryna zar garan mehriban owadoşlarymyň hem bardygyny men ömrüm boýu bir gynamda gelýärim. 13-nji perdäniň owazy. Ortýerliğiniň maňlaýyna ganydy. Yaş bagşynyň maňlaýyndan hyryp gaýdýan derdamjalary dutaryň kädesinde damýady. Kirişler garlan dutar sagynlanyň derinden ýaňa edilip gidipdi. Yaş bagşy gussa batyp, hem tolgunup, ýüzüni aşağı salyp sesi oturdy. Dutarynyň kirişleri garlaşy ýaly onuň bokurda garlypdy. Agar dymışlyk höküm sürýärdi. Ojokdaky owadyň ýanyndan ýokary göterilýän ýalkym oturanyň ýüzünde oýnaýardy. Hemmeler ýaş bagşynyň şinnidem titreýän ellerini kirişe degip ganyn barmaklaryny uly bir syryň şaýady hökümine teredişýärdiler. Orsyerli maňlaýyny goýan goşa diýdini uzoklap oturdy. Ol maňlaýyny diýdine dälle, weýran bolan galanyň kerpiçlerini goýan ýaly. Innam jany loglap ýanýardy. Maňlaýyny gatap galan gany şenni sözýärdi. Orsyerliň bütün bedeni sanramağa başlady. Ol bu sanramasyny saklajagam bolmady. Gözleri göreýmäge gurudy. Emma bokurdagy dolup geplemäge may bermeýärdi. Göz ýaşyny saklajak bolup eden çıtalaşmady tükenni. Ol ara birden maytallydy. Müňürp goýberdi. Orsyerliň ahmyrly agasy gara öýüň tüýününden burum tüsse goşulyp çykdy. Ümsüm sehranyň ala garanklygyna ýaýrap gidýärdi. Ýusup Kozuk 1962-nji ýylda dogran, ýokary bilimli. Tehran Üniversitetiniň fars dili we edebiýaty boýunça okuwyny utorýar. 1986-njy ýyldan bäri hikaýa ýazýar. Şu neçen onuň 20den gowrak kitaby Eýranyň belli neşriýat tarapyndan köp tirajda çap edildi. Ýusup Kozuk häzirki wagtda her 3 aýdan Eýranda çap edilýän halkara derejede eýe bolan Ýaprak adly jurnalyň eýesi we baş müdiri.